like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Hop, girdik. Hemmäňize salam dostlar, goýmadan janyňyz sagmy? Bugünki PUBG Mobile videomuza däl, конечно, efirimize hoş geldiňiz, sapa getirdiňiz. Ýanymyzda kimler bar diýseňiz, Paşa Kaşa. Paşa Arslan bar we DTS-lerden Annuş bar. Gowmy, Arslançik? Alo, Annuş. selamun aleyküm. Aleyküm selam, Gowy. aleyküm selam. Ýagdaýlar ýigitler gyzlar. Aleyküm selam, gowmy ýagdaýlar? Jan saglyklar. Kamerada owadan ýigit Şükür görünýärmi? senden. Heh, kamerada owadan ýigit görünýär. Dostlar, YouTube'da şu wagt efirde e, kimde ýaňky bar? Birinde ýaňky bar. Kimde bolady? Şo Birinde- hemişeki. E, efirde Bağlanýan adamı şu aslında. YouTube YouTube efirde 22 adam bar. Paýlaşyň ýigitler gyzlar, bile bile oýunlar oýnalyň. Kimler bar bolsa, kimler ýok bolsa, paýlaşyň gyzlar diýdim men, ýa dostlar diýdim men. Gyz gerek eken de maňa. Gyz diýdim, по-моему. Diňe gyz, diňe gyz diýdiň, oglan aslan tutmadyň ha. Oglanlar sizem paýlaşyň, siz sem paýlaşyň. What the fuck makro diýe, hoş geldiň makro. Bu sesin agzyny ýüzüni ýumup goýupdyr abla. Göreňizmi? Abnoleden soň görüp bolýar muny. Ol öçürenligi hakynda. Ýa Meni heýran galdy, nätip bildiň hanysa meňki näme men ýapmanym, sen ýapmak goý diýdim. Tak, e, chat kim ba? Ses barmy diýe, sesiň sen ýapyp goýupsyň aýmy adyňa. Ses barmy diýe. Indi bu şekilde troll diýenler bar bolsa, bagda öýtýän diýer. Ha, bagda bagda o. Bilen ýok o nämäň nämeligini. Amam, agam hassasiýet aýarlaryň görkez diýe. Tak, seni bir 300 sekundlyk bir banlaly, e, zat etme. Näme şo spamlama. Kimler bar chatda, kimler ýok göreli. E, aleyküm selam Sulik. Aleyküm selam. Hudaýa şükür gowy sen näl. Bu patsany ataly da. Maýmunam şohum etdi, özem gürlän ýok. Lobby bamy, lobby ýok. Lobby ýok. Tak hoş bulduk diye ba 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 diye ba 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 hassasiyet ayarlarımı görkezjek ýigitler gyzlar. Prosta aleyküm selam täze gelenler hoş geldiňiz sapa getirdiňiz. Bagtyýar eke paýlaşyň e, imoda zatda paýlaşyň oglanlar gelsin. Her hemmesi bilen başly şo bir krug oýnarys nesip bolsa. Tak tak tak. Häzir e, ikije munt garaşdyryp otyryn näme üçin story paýlaşjak. Story paýlaşaýyn story. Play Tak tak tak. Play it safe. YouTube. RC. O Arslan. O serik, o serik. Düzeltdiňmi normalmy şu wagt? E bilem yok. Normal ta. Men Hani dördünji kim bar? Dostavka etdim ha. Arslan. Ava. Men nauşnik dostavka etdim barmady muna? Zakaz edip Yok uğrattım diye. aldım nauşnik. Bak Aldım, ha. taze nauşnik aldım. Unda hem şo bir zat. Значит bu nimede tablette bu. Hoş telefonu telefonun öňündäkini çalışmalydyr oturup. Yok telefonun düşündün mü? önündeki çalışmamış. Live on YouTube diye. Telefonun Sesin önündeki yanıma. çalıştım şeysi. Yanlan oturmazıram. Yo sesiňe normal şu. Şumat şah Şumat Şahruhanyň her sesin var. Atak oyunda bile. Oyunda göreriz de. Oyunda Kan görersin. mekançik var ha mekançik. Çağır mekanı. Mekançik. Hı. Mekançik. Ee, play it safe YouTube paylaşalı. Tak. Live on YouTube. diye. Mekançiğin kem yapıktır ama o kadar. Birbirine. Oş, Tamam, ne kapıya bizde bizde mikrofonu bak ya. var mı? Yok. Hikayelerimi paylaştım. Tak, men de geldim de Elşat hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, safa getirdin. Sesini aç deyip yazsana şuna. Yapık koyarlar mı olur? Mikuş sesini aç. He açtı açtı. Men bilen bile iyi içim Bar, ba bar. olsa hemmäňiziň işdäňiziň açyk bolsun. Aleykümselam, gowmy Mekkuş? Gowmy? Ne, torsay otyň? Ay sağ ola, samolyot geldi. Tamam mı? Ha, samolyot geldi. Oy, Jack oy, Barabey. oy, oy. Spasibo bratan Jack. Allah Oy. razı olsun. Samolyot uğrattı. Kiçkine Jack samolyot seret etdi. meni Jack seret benim Kruzik Serdar like geldi. koyan az. Benim Serdar like YouTube koyan şu an e, ola sorunsuz Yani bu- akış sürdürmek için yeterince video alamıyor. Bu nedenle görüntü e, araları kaybedebilir diye. Ne mi? E, e, donma ba mı yiğitler? Efirde donma ba mı? O doňýa brother. Ona bile. Arslan. Men kompýuterim. Mekkuş. Efendim? Ýagdaýyny aýdyp otyr. Efendim. Zarusk etdi. Yo, e, Çotan zaten. nima boldy? Efir gör efir. Efirde donma ba Yayını mı? mı? Zarusk. Aha. Yok. Yok mu problem? Donan yok mu? Problema paka yok. Paka yok. Ad nime? Delay var ha. Delay 30 sekund bar. Göre. Delay 30 sekund bar. Näme diýdiňizler? A, e, akşam nastroykany düzdük Arslanyň nauşnigini. Döjen podpisçiklerden alsan go bolardy. Aljak hazır bir oyun oynap soň e, mekan işe gitjek diye mekany işe uğratça. Kim ayda Arslan nauşniginde? Bagtyýar eke chatda ýazypdyr. Tak. Gülli aldy. Maňa YouTube aýtýarlar efirinde problem bar. Tödim südim diýip. Yok ya gül yağlı serik. Isatýa problem. Ha, problem yok. Ay bolup durunda. Погнали mi? 1080 kaçtı Polon çekip duran gül yağlı. Sen kaçtı Türk tutuyor. Türk tutuyor bunu. Tak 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 tak. Vermont, Vermont. Ne prikol tutýan mı Russiýada men diýip. Arslan berk geler o. Gül ýaly diye. Şu jaga diýip. YouTube YouTube biraz kynrak zada göre. Eýleki. Eýleki. göre. Aha, nima göre. Agyr Nima agyr türkmenler işli. üçin kyn kynra. YouTube- Türkmenler kan öwrenşen akta YouTube mesela. kyn diý. O Nimo. Ýok, indi sen üçin kyn, dogry ýöne atak seyretmek üçin Nimo TV kyn türkmenler üçin. Hmm. Görmek üçin ha. Nimo Ha, görmek üçin. Ben düşünmeýän, işini menem düşünmeýän şonuň üçin. Girdin ha geçen geze girdin ha. Ýok, girdim men bella bir çyksa emeler tapfal ýa. Aleyküm selam. Efir gül ýaly başlyk diýe. Maksat hoş geldiň. Men şun şu taýda şuny öçürsem efir dowam etýärmi? Bir zada öçürdim şu wagt. Tak, Evo gireli, täze obnowleniýe bilen oýnap göreli. Bu Samsung edip duran zadyny ara arka tarapda. Eý, hut men görmän wagtym etýän zadyny araň. Toba etdim, toba. Aleyküm selam, hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz, sapa getirdiňiz. Gidelim mi? Evo, Evo, Evo. Mekan kartany ýüklemäpdir diýýär. Mekkuş bar kartalar zatlar ýükläp gel. Zatlam ýüklenmedi ekeni. Wala. La aýdyp ýetişmedim çykdy gitdi ya. Bolmasa Men elmas atdym ony. atdy diýjek. Men atdym ony men. Ýapyşdyrdym Bagtyýar ekide. How are you? Hello. Go go Hudaýa şükür sizler näle? Jack gel obnovit eden bolsaň. Karoçi ýerel kod Näme diýe gowmy? Gowy Hudaýa şükür. Ýerel kod bereýin. Kod oluşdur. Giriň ýigitler. Giriň giriň giriň. 845 940 78 Kod bilen gelsek bolsaňyz geliň. Rahatik diýe. Şunu alalım da. Şu biziň duran ýerimiziň kody. Dördünjini çagyryp bolýar da. Rahatik hoş geldiň inim. Sesem bolan pol agzy burny ýapyp dur. Obnovleniýeden şo şo gowy bolupdyr eý ba. Sesiňi aç sesiňi salamlaşmadan. Arslan ýazsana şoňa. Sesiňi aç. Eş eşdenok bilesem eşdenok. Ýaz ýaz ýaz. Onçam ýapypdyr. Ýaz o ýüzüne çykar a ýazan wagt. Dur. Acele etme. Agzyň ýüzüň ýummady. Iňlisçe bilýän barmy diýä. Yeah bro, yeah. Aleykümselam. Samolýotda, samolýotda gürleşäýdä angliskini. Blin, bu sesiňi aç diýip ýazsana ýaz. Ýazmadyň a sen o. Ýazdyma. Ana strike diýip biri uratdy. Kim strike? Ony alaly. Ýigitler ses zadyňyzy näme üçin ýapyp goýýaňyz o? Bulamıyor çürü. Bu ya. Ya baktam ya doğrudan. Hani men men def gör men alaryn gaýta depip boş men kim şony ýak bolýan. Açmaly. Yo, Yo normalny. Özlerinde eken. Özlerinde. Karoçi, e, grup kod bilen geliňler ýigitler. O strike zyňdym. Grup kod. 2 nokat. Sesini aç de ucu taýarlap goýdum ýaz artyk. 845 940 78. Geliň şular bilen ýigitler. Grup kodu nähili girmeli diýseňiz, şu taýa bassaňyz, ýerel hızly grup. Şuňa basan wagtyňyzda kod zaten bar diýär. Şu taýda kod gir diýip zat diýip bar da, karoçe. Ana geldi konfikçi. Ýazdym sesini aç diýip. Gowmy? Turan. Salam aleyküm Murat. Waleýkim. Oňa doňat Murat özüň gowmy? Gowmy ýagdaýlar, jan saglyklar. Oňa doňat Hudaýa şükür. Näme etdiň? Eý otyryn, saňa prýamoýyňy görüp otyrdym, soň ýetişem aklymda, garoçi prýamoýda näme. Ha. Gidelim onda. Ýüklediň dämi kartany? Gideli, gideli. Oý, ýük basmanka geçikdi. Ýigitler. E, şundan soň oýnamak isläniňiz bar bolsa, mundan soň biz bilen oýnamak isleýän bar bolsa, e, oýnarys. Taýyn bolup duruň. Ýer e, görkezjek nepes hassasiýetlerimi görkezjek. Dur lan dur doňma doňma doňma. Ha. Mana hassasiýetlerimi görkezeýin. Hassasiýet hop. Durduryp durduryp görüber. Okey. Mana. Okey. Durdurup görüber durdurup durduryp. Muňa araň muňa. Näme bu? Muňa. Gel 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 han. Bäri gel. Gel gel han. Muňa ara. Nirä gitdi? Men koyun ýüzüne çykyp barýan eken. Men men men. Bu tarap süýşseň bu tarapy görkezýär. Samolýodyň nirden geçýänini görkezýär. Süýşseň hem lykyr diýýär bu. Serik, bu gezek met metroya müneli de metroya. Metro diňe şondan oýnalymy? Aa. Tesla'ny alyp gideli Tesla'ny. Tesla'ny alyp gideli. Ahuyena Tamam bolýar. birinji birinji Tesla'ny alana. Garaň ýigitler, No. şörde, şörde näme edip bolýar? Ine şörde işaretle diýeňiz, şurada çep tarapda işaretle diýen wagtyňyzda kartanyň üstünde şörde prýamoý işaretläp bolýar, görýäňizmi? Mana. Tamam. Üstünde. Bilmeýänler görüň-de. Хорошо. Biz şöre gitýäs häzir. Biz otomatik iniş diýip basaly. Otomatik iniş. Ne gaty huýa uzyn muny otomatikde. He? Özüň Awa uzyn. gowy düşürmeýär bir. Muňa ara gidişine ara muňa ara gidişine ara. Düz aşağı gidip barýar bu. Düz aşağı gidip barýar bu. Kimde yankı? Kimde yankı? Çöpek. Kimde bala? Zayba al şunuň sesinden hem. Buldum indi. Öçürüp yaktım Yap, benim oýna seninkide. indi men. Yok yok yap oynama yapacak olsan näme gerek sen o? Doğru Gidip zat Ay, öğretmediler mi Turan sana? mik mikron aç. Turan mikron açık değil mi? Buranam Keyif sapada böyle. Awa, Keşke keşke özüňiz ynanmasaň Serik. Ha? Otomatik emezdanı özüňiz ynanmasaň. Bu sağımıza seredayda. Kapadım Krişasına öyle. düşüp bolýar mı? Aroja Vay tap vay vay bolýar. vay vay vay. Hmm. Yo, Krişa düşme krişa daha uca yok. Kapılardan gir. vay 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 vay. Bana özler zınganlar şular. Düş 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 düş. düş. Alar uca alar uca. Bu, bu kapı açılmayan eken. Arujalar al. Üstümde bir var. Dördü var eken. Birini al. Ee, zatlar aktive edip Ay çık. men. Üç tane et. Bala men- klaviaturam yok ha. Marked a location. Aktifleştir. Maşın geldi. Maşın geldi. Dur lan. Köpek, kara köpek seni. Tak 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 tak. Ez avtomata. An. Ah, uyanma. Ha. Tak. Ben bunu aktifleştirelim. Serik ben bunu bastım. Bastın mı? Oldu. Yok Ezber. içini yaktım. Hava bastım. Давай, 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 давай. Klaviaturanı doğrulayın da. Caps lock. Okey. Avtomadın var mı? Kaçtı baklava. Bilmedim. Avtomadın var adam. Tamam. Böyle. Marked a location. Hı, oldu. E, bu kapıyı yaptınız mı bana? Gel Ya, gel gel açık gidelim. da. Gel gel gel. Hemen. Maş, maşın geliyor, maşın Men- geliyor gel. Men salına men diyten girme. Gel ver ya. Ver dedem loot geliyor. Hmm. Al al. Al M24'ü aldı. 762'si var bende. M4 yok mu? Baga soktun birini. Aldım. Okey. Bu bu maşına mi? minip bolýar adam. Maşynyň özem aýdylýan bolmaly, özi avtomatik gitýän. Давай давай давай. Kovum ýagdaýda Serik 8x var 8x var mende. Taşladım. 8x. Oldu. Красавчик. Oldu. Maşın ses ne kadar? Ha, durun. Berde like Ya basmalı maşyny diýere. seçemeyiz. Ne like like çıktı lan yan. Näme çıktı? Böyle öyle. Geçtim diýere. Indi öz öz sürsün han. Maşyny Yola çıkansan sürüyor onu. Aleykümselam. Yola çıkan. Hoş geldiniz yiğitler kızlar. Like basın like. Uyu udan kuşu. Короче, nireye gideli? Kuştaya gideli de. Böyle özün sür. Elim avtomada alayım. Alt olmuyor ki avtomada. Ha ben sürem yok. Hani elim ayırdım karan. Bu bu Yürü yardımıza. Çakışma. Çakışma çakışma. Oynamak isteyenler var mı? Yiğitler şundan sonra. Bunun gidişini öğrenim. Hazır başka bir adet kese hazır. Berde tramvay gelir hazır tramvaya bineli. Uçan zaten marakana yok ara bilýäňiz. Aha. ID-mi ýazyň, Bagtyýar eke. 577 27 06 71. De bu ugratsynlar. Kimde ýaňky bara? Turanda-dam bar alo. Hayır. Turanda-dam bar. Ýaňky yz, yzyna ýaňky goýupdy. Hmm, sende-dam bar. Dur onda men aýraýyn. Tak, Arslan bilen ikiňiziň sesiňizi ellä goýdum. Karoçe, häzir ostanowka geldik. Indi näme? Adam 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 adam. Ýebать, doňuşna aram. Hemen barmyşyň arujasyny alaýyn. Al. Al. M4 ama şunu. Yok. Vektör var. Vektör bilen pompa var. Kastamım Şular attım. Şular attım. Gereğiniz var olsa. Garaňan. Näçe sekuntdan gelýär? Göreni raspисaniýany. Ha, 1 minutdan gelýär. Gara ine şu zady alsaň, han. Gel haýsyňda ýok. Ine şu zady alsaň. I got supplies. Atan wagtyňda özi metka goýýar srazy adama. Metka zyňmaň gerek ýok. Takdyň ana açkini. We e, zatda görkezýär. Gara gara biz atýasa karta gara. Kimiň atanyny hem görkezýär görýärmiň kartada. Watch Suwuň out! ýokmy? Me. Gara. Dur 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 dur. Me. Me. Al suw. Al kara köpek. Ha ýene birini zyňsana. Dur onda aňar aňar git. E, bu zat. Bar. Al. Bu zat geldi. Al al. Al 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 gideli gideli gel. Geldi Marked a marşrutdan. location. Gideli gideli marşrutka geldi. Zadyňyz am bilet am bilet emek kimde? Uy. Dur. Dur, garaş. Dur. Aç. Bilet, bilet gerek mi? Berden kapıdan gel. Serdar bilim yok Serdar. Gel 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 berden gel berden. Gara aynalar açıp yap bolýar. Aynany yapan wagtyňda ok degmeýär. Şonam ýadyňyzdan çykarmaň. Aynalar açıp yap bolýar. Ok geçmeýär indi köprüden Aýna arkaya döwülmeýär, geçýär. ha, Yok yok yok. Yok. Ayna payna döwülmeýär bärde. Bu nirä aýt ýerinde? Akbil basın akbil. Akbil maňa karzyň akbil. var ikiň Turan. Praýyzdan ikiň tölemeli. Arslan bilen size men bastym. Ha, hanam kofe coşdum. Hem bundan soň coşýaňyz da sizler. E şu gapyny açyk gidelim de. Der ysladym oğlum aç da. Dem, Navaret ne var Ey. olsun. Han dem köprü. başlat aynalar açın. Aç. Aa, Osurdu bir. Kim osurdu? Klima işletme. Erbet. Yok, osurdu bir. Aç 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 aç. Osurdu bir. Uy, öňde oturup Turan osur oturuyor eken. Köprüden ötmek indi aňsat bolady. Zaten sat oldu o köprüden ötmek. İyisini, Ay yiba yüreği iyisini yardım. yaýradayım. Marked a location. Eee. Düşme düşme düşme. Indi nirä aýtýar bu? Navaret ne? Yine Var şurayla eken, düşersin, şunu yine alın. şurayla düşersin. Gel hele gitti razı. 5 Dur, sekundum var. su- Gel gel 5 sekundum var. Su bar eken aldım. Batsana e, paylaşın. Efiri paylaşın. Ondan sonra sizlerle oynarız. Bogot ne haber adam? Annova'ya gidiyorsun. Kara kara indi şuradan atı iyi gidip böyle da o spreyler bilen. Serdar yan, yanlış metroya binip biz oğlum. Ne ne ne. Nova'ya giden eken sasına Al. Al al al. Al. Ya Lycan yanına gider miyiz? Ha, gitti sen biraz gitti. No, e, military'de var şu. Aynen yapalım. Kelleden iyi başlamasınlar yani. Hey, hey. Bok köp da ha. Bozayım aynasını. Ee, bärde durma. Türkmenler şey etdi. Elleme. Näme etdi? Zady bozup taşlaýarlar. Gel e, bir sekund daha. Ay ay. Düş lan düş düş. Düş lan düş. Akla, akladan girdim. Niye maşın tapıldı? E, Bu sam ize gidip var ya alo. Al ya. Aç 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 gidelim. Yürü yürü yürü. Dur benzin ama. Şimdi bize gülen sen. Gel gel gel. Gitti o başka yere gitti. Dondu. Katero dondu. Geç ize. Militar ay değil de. Ha barma. Küçüğüm var benim şurada. Baykan var. Tamam hakkını verelim. Baş. Hı hı. Aç kal. Bizde bot gör bot gör. Watch out! Alhan. Marked a location. Adamı benziyor herhalde. Ve lootlaydı. Yani men itim tap bere geç ize. Men küçüğüm var like ama. Geçew! Diýip çagyrmaly da häzir ýene. Nirde iň soňky gezek e, militaride oý gaýtdyk maýon? Kara köpek seni diýip çagyrmaly da şon. Işdäňiz açyk bolsun ýigitler gyzlar kimler iýip içýän bar bolsa. Like sanymyz çep aşakda görýändirsiňiz. 25 köpeldeli. Köpeldeli, köpeldeli. Be, bu bagy görýäňizmi? Niye? Näme diýýä? Seniň sesiň pe peseltip goýmaly oňa. Duran. Aýt, näme diýýäň Arsi? PUBG fantastika bolup barýar bize Ýöne Bagtyýar eke şu bir ýylyň içinde gelen obnowleniýanyň iň gowusy şu boldy. Menä haladym. Iň gowusy şu. Häzir başga zatlaram bar, meň küçügim bar şu ýerde. Militarini näme edip biler ha? Motor aram motora. Gel birin men bilen. Sudanam gitdi bu. Gel. Sudanam gitdi bu. Hem bizim like nirde? Nah nah nah. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Like. Olma. Olmayan adaylar. Gelin de. Ha nirde lootla? Görkez. Üçlük kask var ya. Watch out! Yok orada can var diye. Watch out! Gel. Görüyorsunuz mu? Ana gel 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 like. Gel oğlum gel. Gel gel. M4 tap diýsene maňa. Gel gel gel. Ha üçlük yelek var diye. Gel gel. Gel oğlum. Gel berde var Mah hem de. mah mah mah. Gel. I Gel got like gel. supplies! Bardım. Gel like gel. Berde ne var? İska. M Gir içeri iska. M4 M4'den 3'ü sap diýsene ama. Mana berde üçlük çanta Gel. taptı. İngo uzatlar tap ya I bu got oyun ya. supplies! Han. Han. O it tapmadım. Ondan, ondan İt taptı. O it Baş gitti tapmadı abi. bu it taptı. Öyle git Ay o tapmadı. işlerdeken berdik. Gel oğlum gel. Gel. Gel gel gel. Sizin yanınızdan birikti var ha? Aydan zı. Aydan zı çıktı arada. Sizin yanımızda fon sihirleyen ekimse. Gel oğlum gel. Gel. Gel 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 gel. Dişlelerin birin var ha. Ne yerine oynama. Gel like gel. Raket insanı görezmedim bu. Gel like gel. Ben taptım hareketini. Raket sataptın mı? Yukarı çık oğlum gel. Görkezmez. Gel oğlum gel gel gel. Gel like. Ben ona oğlum diyeyim elime. Gel gel gel. İzler la. Ya, Bu bu küçük- küçük. de Serdar'ım. Bu, bu küçük loot tap ya loot arslan ya. Ay, ay Arslan ondan dayadır yani. Bunun tapışına seyreder. Aydan zaten taptı. Gel oğlum gel. Gel like gel. Gel lan salak. İyi iyiyim iyiyim Evet. azaldı. Gel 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 Bunu gel. me Dumnoy tor tormuzdu. Gel oğlum diysem arslan gelen ya. Gel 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 gel. Dumnoy Tormuz. Turan sesini aç ha. Açıktı o brat. E, bize gelmeyen sesin. Küçüğüne Başlıkta haladın da var küçüğün. eken Adem. Al al zaten işte maşit al al. Tamam. Şiit koyup ah huyenle. Ana üçlük yeri zaten taptı. Sudan'a mı geçip öyle yankı Evet, motorda. var. Yine burada 10 10% herhalde aldı. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel her gel. Ama Oğlum, o durağın 10% aldı mı? Kaptan oğlum da. zarar öyle tutma. M4 da. Awesome! Öldü bizim küçüğe. Arslan Eyle dedi küçük ya. gel. Men Bu küçük loot çağırıp tap yedin ha. Bu küçük loot tap beri. Ezer tayin bolun yiğitler. Yedilik ok var kime gerek oldu. Yediler gel. Ö bizim motor aldın mı? Yok. Marked a Tez aldın. location. Başka İkili ikili taptım. gidelim ha. Hmm. Namlucu hafif makineli diye. Bu ne emek yere bulayım? Şu ne emek diyor şu sen? Adam azalttı. Sen ne emek diyorsun? Yatay ve Hamur dikey abi. geri tepmeyi azaldır diye. Gel Turan sen Ben- gel. Ben Anlaş- atışanız ya. Tanış bizim mat maşine biniyor. Başka adam anlamıyor. Motorda Ben, avtomat e, olan bolmaýan eken. Avtomat bolmay, ýöne suwdan geçip bolýar da munda. Özler de oýunyň sesine garamyň ýeba. Kimin menin mi? Yo. Motoryňly. Ha. Geç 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 geç. Zonaya gidip fişek atayım mı? Bolar. Çykmaýan ýerlerden hem çykýar abi maşyndan gatyp galýan ýerlerinden. Benziniň barmy han? Brat uliçen uliçenli Bar magazynyň awa. ornuna bir zat çykypdyrla gördüňmi? 50 ok etýärmi? Bu da 50 ok edýär. Aa. Oň gidişine gara. Serdar indi söýjekdim. Suwa çomdukdan ýene çykdy. Onda ýykyl ekeniň ha. Gel gel. Remeniň dak diýdim ha men sana. Garnymdan ýapyşma. Sen balagyndan Motor. ýap. Yo, balagy düşüriberdiň oğlum. Sen balagyndan Göte girdi balak, göte girdi. Aýyr alyň eliň. E suwdan çykan soň gowy ýüre, suwda haýal ýürüdi. Su häzir napmer 115-de gidip bari. Suwda 70-de gitmeli daha. Normalny zada görä. Flare'ın gidişini görýäňizmi? Hemmäňiziň işdäňiz açyk bolsun. 4x var, alayım mı? I got supplies. He berde zat var he. Bir başla, bir başla. Bir aşın üçlük saat beri. Loot beri, loot loot. Ha. Berin loot mu Beşlik değil mi beri. yani? Hem at. Hem attan soň menem attym da Meryan. Barın Turan aldı. 4 pırtela. Ya ya 4. İki ruj aldı onun içinden ara. Ya. Drop geldi. Yiğitler izler, e, chat haladınız mı? Watch out. Bu näme Näme brat? Näme brat? Gelen? Näme? Gelen? Ortada bu näme diýip men öldürjek oturan. Aldı bak. Gelen de be. Hmm. Pompa ettirecek ha. Ma bitti göt molotof atat. Onu düşürüp olmuyor ki ne onu. Ne Düştü. bular, Ayırdı ayırdı ayırdı. Bomba geldi ba. Bomba geldi. Drone üstünde men. Watch out. Aldım Oy aga oy oy üstüne. oy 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 oy. Yedi lok verseniz ha. Şuları attım. Ha, drone. Me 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 Ben- mende 100 tane var sana. Gele berde. Yedilik gerek. Takoy Watch ah huyen avtomat da şu ara. Täze çıkan. 75 okali. Mike. Ee, näme şu? MG3. Suva mı? Lişni. Kit taşladım. Kit gel. Gel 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 Serik. Ben soğan taşladım. Где ты? Me me me. MMD vermesini attı. ha. Bu yankı lootlanan mı Ya mesela? Edip atma Arslan. Edip Hayır. verme, edip verme. ha. Tamam Al- tamam tamam. Ma ma ma. Arslan ma. Ma oğlum ma. Ma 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 ma. Al Fatsa. Gidelim mi? Gidelim gidelim. Ora han üstünde almaşıptır abi zatlar no. Normal. Hı hı. Gidelim han. Evet düşmüyor motor. O bizim kolo. Sen kim o? İşte. Gel abi biz buna binelim. Ha, drop düştü. Näçe? Bastım premo drop'a. Bele oynayacaklar bağ olsa Azer oynar şundan son. Like sanımızı 100'e yetirelim atsana. Let's go 100 like. Imo'da story'inizde zatenizde paylaşın. Abi işine goşlanlar. Bu işini oynayamıza goşlanlardır sen. Ee, şu vakt boşluk yöne ondan sonra ayıracak diyorlar. Ýa obyçny oýnaýanymyzda ýok ýa munaky zatlar Serik. Ýo, Ýok, men ýaňy obyçnyda. oýnadym-a. Ýok, Sağda ýok. maşyn gidip barýar. Watch Ýo, out! obyçnyda ýok, ýöne bärde bal berýär, açko berýär. Şu wagtlyk berýär ýöne. Oh, Normalny, motor sürüp bilmeýänleriň. Al al al, şuny alsana han. M4-üňden güýçli şul. Ýok. Ýok, maňa da başga Belet bir näme edip duran? Dur onda men ikinji de alaýyn şuny. Al şuny. Doğrumuzda maşyn bar. Ba ba sağda maşyn bar. Watch out! Reload et, reload et, reload et. Tak, näme diýeňiz? Bahtiyar Selbe. Uzyn zatlar ýazsaňyz okap bilem o. Ataşka Vay, Partikler goý. çalışıp Watch out. Murat diýe. Ataşka zat e, kompýuter berdäki jaýdaky bratokda kompýuter var nastolny kompýuter. Ýok, bular uçupdyrlar bärde, uçup gidipdirler. Uçu gidenler. Sağdan abradan geçip gideni gördüm de. Tak, skula baralım mı? Uçup bolýan zat da şonda uçup Maşyn, göreli. maşyn, maşyn. Nirede maşyn? Maşyn. Maşyn, maşyn izle, izle, izle. Dön, crash taýda bir ýerde. Vay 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 vay. O ne what diýer o? Buran on paytda bizim bizim kuşam on payda. Arslan köp görkez köp görkezme. Köp görkezme janyň zadyň bas. Hepden Yeba. Ýok ýa ortada. Yakında durmuyor. Ýerbe Bulara yakın. Barba bolmaýasan ha. Uçup yok. He yok. Bir açıldı ama. Bular uçup yukarıdan düştüm. Burada da bu. Değil mi Turan? Hawa, hawa. Sağdan açılıp gelir abi. Birim. Maşın arkasında serik gördün. O tam. Bir. Marked a location. Benim çepten açılsam ya. Tesla yarıldı. Sağda. Watch out! Sende ne açısı var han? Indi. Maşın arkasında. Marked a location. Bu da açtı. Marked a location. Görkezi Binance bu arada şurayı. Şurada. Marked a location. Görkez. Mara. 10 sekunddan sonra ile şurada. Marked a location. İyice. Götüne değdi. Böyle zona geldi. Zona geldi ara. Bular uçup gidip bolýar Ha da başladı. Ben Kaç. taşlattım senden. Böyle böyle. Çepine baki. Öldü mü? Yok yok başka bir gittik ama. Ay mena ýörýän bärde. Motora minsem ýararmy kabul et. Hälem şu daşda dur. Dur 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 eýjäň. At nirde gören zadyň bu? At at at. At. Zona girdiler. Yok girdiler. Öldüm, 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 öldüm. Ah. Aleyküm selam. Hoş geldiňiz, sapa getirdiňiz. Hava Araplaň prakisi oýnadyk diye. Näme boldy ýokarda ýazdyňyz, ýazyşdyňyzmy? Bular uçup gidäýmese? Indi men näme? Ýok, bular jaýda geldi, ýa öňümden. Jaýa Geçdiler. geldi. Zona bulara beripdir ha. Gitmäge gerek. Zona da bağlay menem ýöne. M24. Красавчик. Красавчик, красавчик, красавчик. Sen adym hadi. Hemen başga Oýny. ortada. Adam. Hiç bildiğim tapmadım ama şu oyunu. Ne bilmesin Turan aldı da. Barlut. Ha Turan? Ya hemen değişik. Ya. Burada samolyot ne hemen burada atlara bak. John 2 başlap ýatyr ha. Zatlaýjyň planörle. Bayağı onda. Gondu mu gondurdular mı? Tarafa konuşuyor tamam. Gondu gondu. Adam sana adılmadı. Pompayım boplar. Ana, gördün mü han? Taborun arkası. Atlara Настольный kompýuter sebetki başga zady çat. Allah nesip ettirdiğinden menem alyp bilsem nesip bolsa. Bakan olan soň ala. Näme diýen? Biraz ketde bolandan soň alasan dedim. Sen karzyň geçirsen men alyp bilen ne onu? Yok, yok. Dövülme at oturma. Daha yok atmalı mı? Ne Cheat cheat o. Tamam mı demek şimdi? Cheat cheat o. Ne çıkarsın var? Ha? Ne çıkarsın var? 3400 dolar. 3400 dolar. E, tamam. Ha 25 bin lira da. Ne uğraşacağız ya? Dıyımlap geçiyor ya. Gördüm. Sana vermedim ayon. Yo görmedim. Sana vermedi ha. Orla. John Wick yapıştır oylan böyle. Sniperim yok gerek. Ne be? Ya. Men de var alıp kayda. Çok bir yerde durduydu. Adam var mı? Adam var. Yan birini bu arada götüren. İkisi vardır onda bende. İki. Arkadan zın, arkadan zın. İyi de çıktı adam sana oldu. Benim zayımda 70 adam var. Han öler mi ölmez mi itler? Topper gelir mi? Ölmeyin Han dur zadaşacak. Topper gelir mi? Eğer üçlü adam olsa gelmez. Üçlü adam olsa, ikili olsa gelebilir. Geliyor ikili olsa. Üç adamly bolsa gelilmi? Üç adam birden raşlasa. İkinci sen böker. Ölme ölme öyle. Bak gelene granadım kutar Oh bu geldi abi. Bot ya bu. Красавчик. Красавчик. Bomba almaktın yankıdan. Ben alacağım. Öyle seyrekti. Ölmedi o. Krisala salar diye. Oy. Sen hanı näme diýen ol? Hanyň birinji ady sıçan, ya yılan, ikinji ady Krisa da. Ya garga garga. He garga. Birinji ady garga. Familiýasy Krisa da. Rushline'dı dostum. Yo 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 yo. Ýöre oturma. Zona sende. Pardon. Yani olsaydı. 42% yok diýipdir. Nan meler ya han sana. Görkezsen şurada güýjüm. Gör gör. Malades. Красавчик. Gara dikip bolýan, zat dikip bolýar. Heykel diksene. Şu sana inanmadıkların Demek näçe prosent bar? Çık, yo çıkmaya çıkmaya. Ha, ha. Bas, şu tay heykel dikip bolýar. Normal ýere geç. Gyzyl bolup duran bolsa normal ýere geç. Düz ýere Düz ýere geç. geç, düz. Heykeliň bozulmaz ýa. Gymylda, gymylda. Çep tarapdan myşka bilen Hereket çek, etme. myş çep tarapdan myşka bilen hereket. Klaviaturan çep tarapda bolýar, ay, ýören joystick. Çepden myşkan tutdan çek ona. Çep tarapdaky boşluğa. Çep aşağı çek, bastan çek. Ay huda. Bir ýanda gepe düşünen adam barmy ýanda? Ya şu- Ay dostum sen Yok, Allah'ın çıkın. kendine. Ha ha ha. Indi ýanky statuýany al. Красавчик. Na na. Sen kime kırıysa dedin de. Aha. Siz kime kırıysa diýeňiz o. Bundan soň poçinka aýtdy häzir. Hanyň ýeri. O ta diýene indi gara kim? Bu kim? Arslan. Arslan go oýnady. Iň soňunda berip bolýar. Gara takım oýunçysy. Etkili iletişim. Okey. Han. Han top bir aldy. Taktik ustasy. Eee, malzeme farkındalygy iyi. Aha. Turan. Turan işe yaramadı mesela bu oyun. Can kurtaran diýeli. Ve farkındalygy diýip malzeme paylaşımı. Let's go. Yankısı var bularda o. Aleykümselam Niki, aleykümselam. Aldı diye panda. O tatlı kız kavcı mı sen diye. Ses var mı? Eleştirmen diye. Be. Täze bir zat geldi Görevler gelipdir haberde o. Näme karşı konulmaz diye. Ee, Saygal. Bu täze по-моему. Turan. O son oynarız brat bolýar mı? Ses ses Ya, ama. Ba ba ba. Baldy baldy dawa sağlam dawa. Sağ sağ olun. Ben Halaşarız. ornuma da başka başka oyun alıp duraydı. Zaten ben öydeki bilen gürleşip alayım. Boldy brat. Ya arena bastırırsan. Boldy. Ya. Boldy. Aha. Bam dördüncü. Hop Grup kodu ber. Ee, grup kodu verecek. Batır ses var mı neyim? Zavor. Ses var mı yiğitler ses ses. Batırda ikisi ağzı burnu kapaldıran Batır. Salam aleykümler, yaxşımsınız canlar. Aleyküm selam vor. Adın ne brat? Azat, Azat, Elamat Murat ýagdaýlar. Azat Kazak diyenler sen mi? Yo, başka yok. Yo başka Azat yo. Aydın Aydın sonra başka 53 46 mı? Yok yok Ee, 34 54. Yo yo brat sen başka bir yere kendin. Yok, yok, Evet. bilmez. Bir Azat tip götü atılı içerceden. Soky Aý, gitdi meni. görmezdirin. O da Ýok, menä gör. Ýok. Ýakanday. Go go Hudaýa şükür. Danişka hoş geldiň inim. Gowy ýagdaýlaň, janyň sagmy? Ertaň al meni Serik diýe. Panda ertir, ertir näçinji gün? Ertir 6-njy gün. 6-7-nji gün efir bar aw. Efirde efirde oýnarsyňyz. Efirçik, efirçik, efirçik. Pis Batyr, sesiň ýok. Hoş geldiň Dani. Gowumy? Batyr. Pis. Pis Batyryň ağzı burnu kapaly duran. Dur ýazyn kan şuňa. Ýok, öçürdim ne. Ses barýarmy? Tak, Ses kod barmy? oluştur. Kod oluştur. Kod ýazaýyn ýigitler gyzlar. Grup kod. Grup kod. Tak, näçe? 800 846 127 66. Nime lobby bratok? Lobby däl, normalny. Biz özümiz oýnaýas. Hmm, girse boladymy? Duňa? Çykjakmy ýa? Ýok, birine kod parol berersen şoňa soradym da. Ýok, gitdi häzir şöyle dördünjimiz gelmesi üçin kod parol ber otyryn. Şörden girile itler, şörde Hmm. kontaktyňyza bassaňyz, karoçe, yerel hızly grup şoňa basan wagtyňyzda kod gir diýip ba. Kod gir diýeňiz. Hmm. Essalamu aleýkum. Wa aleýkum salam, gowy ýagdaýlar. Oňatmam, gowmy? Go go. Mr. Lord diýe. Adyň näme? Süleyman. Süleyman Nirden sen? Daşoguzdanmy? Ýok, Marydan Baýramaly. Mary, ha. Süleyman şu eş eşekçileň gardaşy dälmi sen? Mal Ha? mal bak mal bakýanlar bar şu Maryda. Baýramaly. He. Baýramalyda dälmi? Buluşlar diýýän, buluşlar diýýän. Buluşlar Şuny eken. zabryny Ýok. zabragindi. Ha. Bu, bu başga Süleyman. Bu başga Süleyman. Telefonyna garaşyp otyryn, girjek bolup. Tak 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 tak. Sesiň pes diýe. Ses ses pes mi Bilin. efirde? Yo, efirden Ýok. bör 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 bör. Normal. Yo, ses Sesi normalny. işden gelenok. Ee, FPS ping ýagdaýlaryňyz näle? Süleyman, Azat. Gowmy FPS ping Ey, ýagdaýlaryňyz? men siz häzir türk Aa. serwere düşürt. Polibom Sen nirden 90 girýäň? oýnadyr. Atak men men Russiýadan. Russiýadan. Ha, atak 40 50 ping oýnaýar. Akşamki ýaly pingiň näldese gül ýaly. Mhm. Obnovleniýe geldi diýe, obnovleniýe geldi, köp ýere gelýär, köp ýere gelen ýok. Efirde ses ýok diýe YouTube häzir ne bakdym ýa. Ee, Arslan görse, ses barmy ýokmy? Meniň sesim normal barýarmy? Böyle Bar bar seri. Ene şu kompýuteriň pesräk bolýar. Öçür. Zat öçür. Kompýuteriň ýagdaýy biraz pes bolsa, internetiň bokly bolsa şu bug ýerdany bolar bolmaz zatlar görkezýär. Tak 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 tak. E, Oýunça da ýaman bir kill şuma. Oýunça Obyçny az. katkada. Hmm. Ýok, köp adam obnovleniýe eden ýok. Diňe bunda Ýok, obnov- kompýuterde, obnovleniýe. iPhone'da da gelen olsa. Obnovleniýe edenden soňam zatda näme şu nastroýkalar gitdi o bizde. Emulatorlarda Ha, o ýöremiýe, alamam. ýöremiýe. Ha. O- Sen ne e, Süleyman nämeden oýnaýaň? Mobilmi? Men telefon o. Zaýbal boldum bu gün. Diňe zat hemme knopkalary aýyryp bir bir belläp çykdym täzeden. Başga knop maşyna minýeni başga düşýeni başga. Bratok Tak. sana bu sovet berim. Zın kompýutere, zın oradan planşete geç. Wa köp aýtlar oýnap bilmeýän da onda. Näme üçin aýagyň tekinde Kynrak. koýup üstüne minip oturyberesen. E, olar Gelme. oýnajak bolum kompýuterde bu ýaman wapşe başga zat. Bak bolsa. Gideli. Azat we Süleyman ha. Gideli. Normalny. War. Zagreb. Nime nime bir munt etjek ey durma bir munt. Kaýsy karta wah bilemýoga men. Täze şu evet. Hany bratok bir munt geçirip duraýda resk etjek. Gara şu taýda çep tarapda e, indirme zady bar. Şoňa bas. Ayna klassiki. Ключ на старт. Wah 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 ötürip olan ya onun diňe arena dep duran haberdi. Arkada dedi. Sen bir Azat bir zat et bir bana gidip geleli sen bir dogurla şu kartany. Evo alany şony ýükle sen. Ateşleme görevi diýär. Boldy boldy han Çağrı näsin. boldy boldy udaça. Daway brat. Kimler var kimler var? Azat 96 diye. Ses ses. Selamun aleyküm. Ve selam. Gowma olanlar. Go go sen can sağlıklar. Daha şükür. Nereden sen Azat? Mardan. Mary. Ha, böyle bayram aldın mı? Hmm. Olanlar näme bazar gün näme oýun bar däm? Bazar gün däl, altı bazar var. Yo uje ben berjek diýdim de bilýän muny haçana nemeseňiz. Royal Pass la uje däl. Hmm. Kime vereceksin? Özüň sarlaş diýip. Bana verecek mi? Yo sana bereýin oýunçylary. Adam tapmadan bana ver görme bir gezegem alynmadyk. Şey diye ynanma Azat. Bu ne aýt diýenler ara. Ömür ömür ynanma. Ha? Süleymany göre lan. Bu da yavaş oyunu başlandı. Ne 15 yüz alıp gördüm bir gez. Ee, elin M4'ün var elinde. Onu nereden çıkardın? Yok, iki tane bu iki tane bu işini Doğru. açtım ikinciden çıktı. Hitler garan Pul täze Biziňkiler çykanok ne? täze obnovleniýanyň nähili gowy ýeri bar. Naprimер, Azadyň maşyny şu. Göreňizmi? McLaren. Lord'un maşyny üýtgeşik. Men şu ikisi hem ýok da bu skin i çykan maşyn ýok. Özüňizde ýokmy? Şoňa geçireňiz dany video çykaran zaten aklyňyz aňkar arka planda du. Ana men maşynym täze McLaren aldym diýip goýaňyz soň YouTube'a zaten. Kartalar ýükläkli mi? Ha. Ha, o ne? Gideli. Gideli gideli gideli. Vay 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 vay. Good luck, mates. Tak tak tak. Nereden geçiyor bu? George Bull diye. I need a weapon. Bu ne mi? Ya Serdar'ın sesi. Var mı ses? Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz, safa getirdiniz. E, bu bağcıların zaten tramvayla binip giderdi de doğru Sasnov. Sasnovka al gitmeyin alo. No, ay öğret yere. George Bull düşük görmedik ya. George Bull'a gidip görelim mi? Yör. Bas bas. Nerede düşmeliydi onun bile? Emmi yürütken hanım o. Kara bu- Hangarlardan asla Öyün üstünde nime var? Evet, tane berde. Serik. Uçulen zat mı? Neme dalı? On, Yok te Tesla yaslısın. o yerde Tesla hesap olmuyor. O diňe uçup oluyor o taýda. Yumurtaydın ha. Ben nereden bileyim? Okan bilemek, yazım bilemek. Go go Hudaý şükür sizler näle. Men ýala keniň. E, şolara zat Kursa çykyp çekeniň dost. Garyndaşa kenikdi. Yok, kurustaş bize. Tak 3 2 1 0 погнали. Боле, doňuşlar. Şu avtomat ýokdur ýa öýdýän ha. Avtomat bok Var, ýaly var, ýokdur. var. 126-da gitdiň da skor. Düşmäkäň ölýäň. Ýöne e, uzak ara iň gowy şozuň eken. Adamlardan gowsuň eken. Gorgapol ya. Gorgapol ya. Yankı başladı. Yankı başladı. Aslan. Meniň like-am görseňiz aýdaýyň da. Gelen yok mu? Ha çepte bir squad da. Çepde. O çepin ýeri. Watch out! Dörtlerle oraya. Täze angar. Ni Ýeba, ber bir zat ber ha, böyle. Ýok. Hiç zat ýok. Ping ping. Ping goýmaly. Oh, wow, wow, wow. Şörkalar I var. got supplies. Köp aýry oýnamajak ol. Topa çykaly topa. Adamlar berdi. Biriniň pik wow däl edýän. Bir zat Adamlar bärde gelesine. Süleyman'da var. Bardım. Menden menden. Поддержка gidelim. Ee, короче, Muňa seret. Ýerde. Watch out! vay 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 vay. Watch Da. out! Watch out! Ok geçen o. Watch out! Abi yerinde o. Pink kualay bile. Geç geç Serik. Ennam can. Bereket. Maşallah. Yumrukla tira eceň diken haram. Çepli sağlı geldiler. Berde bir yere. Watch Birine out! biri. Muňar Ебать! Blin. Слишком doňýar o. Canım yok. Слишком erbet doňýar. Canım yok. Näme üçin doňday bil düşünmedim. Of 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 of. Olmasa onu hem alattım canım. Hereket etdiren o. Gerek edip olan yok. Hı Seri men bilen bir vs bir çıkar ambarda любой diye. Şu vakt vs'lik ýagdaý yok. Şu vakt bizde dediler bizi. Köp doňýar, köp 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 köp. Bärdäki bratok bilen habarlaşyp interneti bir güýçlendirip diraýmesek. Men bilen vs geljek. Ýa zatdy. Lord, Sule ey Süleyman. Ha. Sen bilen soň Ha. oýnalymy inim? Bar, daýaf, goratdym habarlaşamyz. Boldy, boldy. Saglygyň saman. Saglygyň. Habarlaşarys. Ee, Arslan, ey Arslanım boldy. Azat sen nirden giren? Dubai. Internetin normal mi? Awa men Google. Ýöne ýan kon bilen burada da Ping näçe? Salam aleykümlar. Pink Aleyküm. 56 E, 40 seninki näçe oýnap. normal. Ee, Az Azat senin pingin näçe? Vor. Ey men Russiyadan giretmen. E, Dolar onunkam men kem normal. 50 Yo, dat bas. seninkem normal. Menem siz bilen oýnaýyn haýyş diye. Ve aleyküm. Ve aleyküm. Salam. Yaman. Okey. Yaman tez ayırdılar ev bu her kaysı bir yerden çıkıp. Yo, sen ýaňy efir gördüňmi? Ýo men minjek bolýan Oo, Men görüp geç duran. gidem soň ýykylyp dun. Bura koýur atyn. Bam bam bam. Otur, Geç giden soň. otyra kömelek okşap konteynerin içinde kömelek çıkan tek otyra sağ taraf. O zatlar efirde görünýändir, maňa görünýän ýok oýunda. oýunda doňda ýaňy. Oýunda huýo. Ýok orada kamatda şapçy bil gawran. Serik özem yayında bilesem az gördüm. Sen bayıldın seni götürdü mü? Mhm. Dinkildep Dik düştüm. ayağa kalkıp Ha, dik durdum owa. Dik durdum, dik durdum ayağa durup. Brat sylagyň uludur, maşgala seni görýän diýe. Spasibo brat. I need a weapon. Köp doňup Watch dur, out. bole. I need a weapon. Слишком erbet doňýar o. Muňara. 40 ping, ey, 40 FPS diýe. Şu şu, ta- şu tarap bolýam şu? Ýok, bu tarap. I need a weapon. Bu tarap tepede, hop, ine şu tarap tepeye garaň Kişi sayısına var ha. 40 FPS. I need a diýe. weapon. Böyle şuna müt de. Kontroller özelleştir. Şunu aşağı kıray. Şunu şurada kaydet çık. Yapışık çıkın. Heh. Okey. Yapış çık. Oldu. Ses var mı? Hmm, bar. Serik ben çok не понял. Yani elimdeki AKM 556. O təzə, AKM təzə, var. təzə. Adı nə mən şunun? AKM Hitler AKM değil, AKM değil o. Başka başka. Ee, barlak görelim yankı yere. Şu Uluca'ya gidip Tamam. görelim. Neyim olur ki? Se brat jogap beräde hazir oýunda ýitler. Oýunda hemmäňiz bilen oýnajak nesip bolsa. Hemmäňiz bilen bir iki maç oýnajak elimden geldiginden. Meňkem 90 FPS alyň onda diýe. FPS-iňiz normalny bolmaly. Pingiňiz normalny bolmaly. Problem dä oýnarys. Kim birlik bilen üçlük ikiňizem azat gerek. Hmm. Men azat, Work senem azatmy? Okay. Azat bir, azat Bir üç azat diýmeli. kazak. Bir birine kazak dibermeli. 3 2 1 0. Haýsyňyzyň gözüňiz çekik? Meňki ulu. Towalakmy? Ulu diýdi, aý, şonuň kiçeki. Towalakmy? Bir nomeriň kiçeki gaýdaýyn, ulu diýdi, ulu diýişinden belli. Okay. Ulu diýişinden belli oň. Meniňki ulu o, çekigiň eýleki manysyny tapmady-da, ters manysyny. Towalak diýme. Ey biz indi Marsene goçak diýýäs-de düşüneňde oýdýan size. Düşünen, düşünen goçak. Ha bilýäňiz, goçak meň gözümden. Bärde bir giriş barmy? Bir birinjide Bar, bar. görüşüm. Ya. Bile. Böyle bärde ne aruja çykmaýam ya. Bile yan yere düşüyorum ben. Tıkmadım ben de serik. Watch out! Huýowa. Pink kaldy gara. Hmm. Watch out! Adam bar diye. Zaten ölme. Ölme Uzi var berde. I got supplies. Scarlet var berde. I got supplies. Aşaktan ne war tarafa geçiyor. Böyle iki kişi iki kişi oynayan da. Berde şlem ben. Tamam. Böyle berde ne hep taşa çıkıp oluyor o. Hem Bana ben şey atılıp geldi. I got supplies. Abakan diye. Böyle bizimkilere barmalı. men yanımda war gel. Yeba, berde taşa Okey. çıkıp olmuyor ki ne o. On paydı bizimkilere. Pizdes katotan. Verdim. Bami Bana info. oynadılar. Oynadılar, oynadılar, oynadılar. Kömek. Kömek. Marked a location. Marked a location. Dur dur şöyle. Barımın. Reload'da. Duydun mu? Yok yok yok. Önümde. Marked a location. Volle. Saç. Angarda da mı adam var? Watch out! Yo, angara git, angara git, angara git. Bari durmayın. Sen hem ölürsün İnternet huyowa. Bratok bilen gürleşip Bileyim, bu ert yere. War kömeğe gelmedi. Men yanımda attı. Ha, adam. Üç kişi de bula bende. Work'un Evet. özi ýatyr da. Vor Yok, bratan son yaptı. sesini öçüyor senin o. Oyunda sesini aç o. Marked a location. Marked a location. Ne mi mark location verdi satıyor. Angarda adamlar batıyor yana. Geldi. Şurada bir yerde. Marked a location. Evet can orayı. Yok mu senin? Hı hı. Hiç saat yok. Bint vadine. Bir. Ba. Ne berdi I can got kim? supplies. Bulacaksın mı? Hmm. Verdim. Ver onu şunu. Bağmış deyip vuru vermeli değil lan da orada. Tamam. Bu bot adam ya. Marked a location. Oynak görelim mi? Bilerek gelen. Ba. Bekle. Aşağıdan gidecek mi? Yukarı çıkayım. Geldiler. Suda men canı çıktım. Bırak önünde. Watch out! Loot yapıyorlar. Sağdan geliyor. Watch out! Yukarı çıkacak böyle. Kulübesi göründü. Ölen ýerinde durlar. Geçeyim. Men janda bratan. Gitme gitme. Pizde etti gel can bereýin. Lan bu gidiyor Arkan geldi. Watch out. Girsene şereme. Şunu. Al şunu hiç. Yemiş ol. Svita muzika değil mi? Gidelim Cana, şuna. cana atıp alo. Arkada adam geldiler, arkam geldi. Marked a location. Arka yörede. Excellent work. Coverage, coverage. Ýerden atýar aýby. Bu taraf. Watch out. Ay iyi bu. Men can gerek. M4 var. İza çekilelim mi? Ille birazcık. 6x berip bilen. Tix bana öňde öňde adam bir adam. Şunda mı? Marked a Önümüzde. location. Hawa. Arka geldi. Ya men ýykyldyma gitdim men deýin näje. Yo yo berba. İki adam bastı. Ya men Excellent work. Malades Serik. Cenk o komutar da. Zor lan amına koyayım. 4-5 taraftan gelip 2-3 adam bolsanız yetmez amına. Arkalı önlü. Serik bu Azat Cumayev mi şonu bir banlap goýbersene. Zaybal etdi gel vs bir bir gülüm etýän bolsa Serik Serik. Yo göwnüm ýeteniyor azi. Elim ayağım titrep dur aşamam sidim hazır mın oyundan son. Bundan sonra çıkıp oyunu oy zade değmesem tak. Şunu ayırayım. Şunu oyalı 50 ok normal. Bunların dördüncüsü var o. Dördüncüsü var. O Arsla, ay, Azad'ın ölmesinden mi emin Maşin. İyi bay bulan loot ara. Yetişmedim. İzinden gidip yetişmedim. İzinden gitmeliydim aslında. Evet. Serik sen şuna minip git. Öňünde bardyr adam. Önümde Bahadır da. Balet. Şunu al. Kolyeli. Pustu bu. Buraya pustu bu. Aa Serdar pizde oynayan diye. Hemen oynayan. Yakara çıkala. Lift var, lift görüyorum o zaman. Yo! Can yok. Ay, ondan ama aşağı git. Abi sam sıkmaya karaşmıyor mu? Bir vs 4 ile mi oynadın? Bak 8x gerek yani. Yoktu sesim açılaydı mı? Yap, sen yapıp koydun ayağını. Vah can bratok sesimi açabilmem metka koydu oturan birinci gezek oynatman olmuşlar dedim ya. Ha. Upravleniye Chat Geldim iyiydiniz ben. mi? İyimediniz конечно. Ha, tam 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 inandım inandım Ha. inandım. He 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 di. He he he. Çıkacak hazır yiğitler çıkacak. O ikisi, ikisi hem otera lessonsa da yürüyem yerde ben arkayan lootlap ýörün. Başta men sen Ben yanıma de oynayamaktım unuttum. bana destek ol kaptamda oynayan bolsan. Vah, elimde aruja yoktu. Ben barıp sen tarafa yügür bar oturayım da ben önümde biri duran eken ha uyan önümden ötüp git ötüp gidenleyem gören o da. Azat bundan Lincoln hemen derdi. zaten bas skinin. Bay Azat. Çykdym ya. Bay Azat çykdy. Azat bar familiýaň üýtgedip geläýdä diýä. Haýsy Azat? Ha Jumaýew. Elşat Jumaýew a olam. Düşündiňmi? Maskara etýäň diýdi oba. Ha. Jack alaýyn Jack. Dur dur dur. Ee, Han alaýyn. Nirde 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 Han al. Az galsyn ölýetim ýaň. Ýaňky wideony kesip, wideoňa eý zadyň orja. Oňa doňuşlar ýebать. Näçe diý 68-e düşdi. Uly maşyn. Dostum. Tesla. Tamam oğlum tamam. Tamam tamam tamam. Bekle abi bekle. Bekle abi. Tamam. Oba, tamam abi. Çok iyi. Canlarınız bok. Tamam abi. Öz, Özgen senin hocam alın. Çepten açıldı bir de yok. Ova açıldı. Nerede bu? Abi bir bekle ya. Bekle ya abi Evet, bekle. Amına oduklarım. Bizim Tesla'nın ağzına sıçtınız. Hökman şey etmeyelim ha. Hökman şey de oynamalım. Malades. Elde. Özüm Özgen tek oynarken. İkinci balam böyle oldu ya. İba ne misliyek ha bunlar menden o. Abakan diye abakan oynak göreyim ya. Lan alan bile. 556 al ya da bulalım. 556. Hı hı. Lazerde yakışıklı yangın. Yaman aldım iki kişi. Abakan mı? Sağda, Ee! sağda, sağda. Bulam abakan diye mi? Ha, yo ben abakanı öldürüp Evet. E, buları zınalı, buları zınalı, buları zınalı, buları zınalı. Okey. Reload. Bomba alıp çıkayım ya özüm. Yok yok oyna. Ya, 12 26 leşin var o. adam kaldı. 26 adam var ala. 25. Ölmeyin yani. Ondan sonra varım nereden in? Ölmeyin de ölmeyin. Ölmeyin. Şimdi mi? Bunca gelmem ölsün. 1 vs 4 atıp yürüyor kanı. Tak, ergonomik tutamak, nahkuy gerek gel. Bombalar alalı köpürek, götü gorayan kask, e, bronik bronik var. Okey. Köp tutlan yana ipler. E, bir saniye benzin alayım. Şey etmeli daha yaşayacak olsam, uzun yaşayacak olsam, uzun Oyunun ömürler. kızı, oyunun kızı sonda da. Lootlamakla diye mi? Yarlıp mı ya bu? Yeba. Buna el tursam hazır. Bal Balak çalışıp yadarsın beyle bolsa derdi. Kim? Kamera GG diye. Kamera gitti. Yeba. Ece Zonada dur. Recep bu. Dur lan dur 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 dur. Ee, balet. Kamera gitti diye menajer Hafta Gıra geçeyin. Avtopilota bas. Tak, avtopilota. Vermont, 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 Vermont. Hazır avtopilota koyacak. Şuradan koyalım tane. Zona nerede? Şu taya baray bratan. Yibay, bulam açıktan gitti eken oğlum. Bas. Okey. Yerimizi gidelim. Ee, su içeli. Okey, kameran az geldi. İkinci mi? Evet oynayan multi ettiler ama neden bu işte. Multi gelmez AFK kalan da ya bunu Serdar tek kameranın bakan edip Steam'a gidecek bak. Koyasın göresin. Abi şuna kartı da hem şunu demiyor ya. Dine şunu Yok, şunu. yok. Dine bunda. Abi şunu da Bu nerelere Yaman kartı oturan ha. Donuttu mu? Yoldan yok yoldan çıktı başka yola döndü. Hmm. Ya elte de bir yakın yoldan elte koltuğuna. Deme. Köp GPS yaptı mı? Hı hı. Öyle onu yöne iki ok da yürüye de bu o. Düştemden mi oluyor ki? Düştüm bulam duruyor ki ne? Geç buraya. Can oraya gidiyorum ben. Silka nerede? Azat e, sen hissede düştün ok. Nereden mesaj açık bilen? Doňdy. Doňdy. Kim o brat jilede oturan? Çagyr lobby çagyryp meni sok öňüne. Vay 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 dur dur dur. Dur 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 dur. Dur lan it dur. Pamoyum depemde oldu. Of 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 of. Dur şurada. As Astanovka girip oturalım. Yat. Aha. Yubat. Aňar tarap atyp ýatyr. Aňar, aňar kuru. Uňa at oturan ok brat saňa da oturan men. Aha. Ey, bu Arap var bunun da. Pura yerin. Tamam. Ayşe ne yapıyorsun ha oğlum? Terik tramvayda geçip aty gitsene. Gelse. Börmün. Ýallarynda. Köp doňup dur o yubat. Tramvay gelse maňa gelýär orada. Aa. The bus is arriving. Şurada kaldırdı ya. Thank you for taking Hyperline. Maşyn Gel. geldi. Ha, Yok bir yan kaçma. Aa, dur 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 dur. Hah. Git. Yo bunga minme brat izin, bir yana gidesen. Yo, Emel. aňar aňarda o aňar. To He, abra Hyperline. gidesin. Hope you will have an exciting journey. Ayna açıldı. At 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 ayna açıldı. Özü açtı aynı. Neyse amına koyayım. Bu Bu yeri näme de- oturuyor o bu? Bu näme üçin oturuyor bu? Huyede dendir yankılar. Bale, bu näme üçin oturuyor öz özünden? Samsyk. Men oturmadım da balet ýaňdan bäri şey etdik. Bärde adam ba? The bus is arriving. Thank you for taking Ýap lan Hyperline. ýap. Good luck. Bomba geldi. Bombaň ýedeleniyor res gördüňiz mi? Welcome to Hyperline. Have an exciting journey. Atın amına koyayım atın atın. Bu dogan beni başka yere bırak etme barýar ha. Maşyn Met paşyn sana, met atan brat met sana. Düş lan düş düş. Öyle sen. Hı? Vay. Kaç giderler şey bilet. Bu zonaň daşyny etdi meniň. Şöyle bir Tarap yere pulun barayım. tölemeyecek o kaçtı Hı hı. tramvayda. Aňarda zat bar diýemiň. Kim şu? Проводник mı? Most, mosta karaşsana yankılar geler. Yine Geç motor barýar. geçti. Ýeba çördek geç barýar da. Mostana garaşyp bolmaýar o. Arkaly öňlü durýan da häzir men otayda. Ana. Ana. Gördün mü mosta? Uçup bolýan ýerim ýokmy bärde bilet? Ya Diňe brat sen Primorska gitmedi. Rusya'dakiler bilen Orus serverde oynayabilir sen mi? Oýnap bolýar, ping berýär ýöne. Bolýa. Sana sana ping berer zaten bunda Türkler, Türkler, Araplar tek kırsaçılık etmedi Orus serverdekiler. Mhm. Nirde sen? Dur da dur. Gymyldasaň urup bilmeýän da. Azat neme kim kristaçılık etmedi? E, Türkler Araplar kriz bilen almıyor. o- Yuba Türkler bu tek. ayna var bularda. Yo döyle de ayna döyle Yo de. döwle de gaty gowupdyr da. Abi bir dur ya, bir dur ya. Lan camı kırdım. Oy! Dur. Ey yok da Berdi berdi. Bu arada çitak çitak Berdi bunu. berdi bu. Berdi berdi berdi. Jal TikTok fazındı. TikTok. Jal fazındı. Terik TikTok bu. Hı hı. Blin. Meni TikToklamasalar bu efirden soň. Bir zat bir zatlara da oturam Türkmençe geplecek oturam bu Arap. Arap mı? Oo. E, Efir, e, Arapça özüm söýýän ho. Ef, Ha, efirde bir geldi söýmem. Azat. Az adam geldi. Böyle geçer Ya ay berdi zaten. o men oýun. Ýaňy çykypdyň ha. Bize arkadan gyýbat edip. Çykyp girip durun. Instagram'da. Discord'da Gel otur gel otur. Gel otur gel otur. Dubai'de. Marked a location. Bolmadylar. Oh, iPhone'a bolanok diýdi alo. Dubai'de escort Barlar. işidi falandı. Gije açdyň ha dost. Gije açdy. Gije açdyň gije. Indi mamaňkyny öwren ha yzyňda akam gelsin. Zona zonada tutsam seni boldy. Uğraşma sen. E, eýlek eýlekiň emesin eýlekiň. Ana geldi. Oba! Düşmedi. Köp uzak köp. Gel bratan. Gel bratan. Awry dämedi. Bile, Bırak sen sniperler. özün hem zona akara özle. Yo, Özle Ade, gel Ade, hem zona akara. Aden ne hazır? Tüssedin ya. Spray spray. Spray. Spreylik ya da yok. Spreye men düşýän hazır soň. Men şuňa gideýin. Marked a location. Ya salmayın bunları. E zona nere? Oh ble zona hem nar Zona. yerde. Selam aleyküm diýdi zona. Yukarıda maşın var dedi. Ben mosta karaşotun ki önde. Ba ba ba. Most Bak. var. Ana lotka var çepin. E sağında emma. Tüylüme Bak, şey- manglayla ya. Bize gerek bolsa zat ýok. Ba muňar motor var. Marked a location. Le bir açacak oldum hiç açma vermedi Haydi bize. haydi haydi haydi. Durma attın şu anda. Boy, bir özün sen. Hatta şu iki kilo al kaldıracak. Galdyran dur. Olarda kit mit ba bolsa Tamam. can basyp dursan hemen. Yok karaşasana sen. Yo tamam. ben de Var. karaşsayan bolat palibom gel gelediler. Aldın bırak Yup. aldın. Tuvaýym ha. Yere maşın Motorum gelsen geldi. yarmasınlar yine. Täze maşyn, ey täze. Düş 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 düş. Da şey. Hey. Oh, zıngdım zıngdım düşmedi. Blet. Vay vay hani heykel dikip olmuyor. Oturayışlarına serede buların o Ah ah vah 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 vah. Bu oyun oldu. ad duşu. Слишком tiz ýarylýar bu. Ana olaram ýokara çykyp ýo, ba gime ýa. Blin, blin, blin. Tä almaly däl ýaňky abakan diýeme. Ýere bakan diýeme. Oýnap öwrenmedik bolsaňyz, spraýyňyz hem nol bolsa almaň ýitler. Menden size sovet. Vay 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 vay. Donma, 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 donma. Aleyküm selam. Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Olmayan delen canınız sağ mı? Like basmadıklar, like basın yiğitler izler. Şu tam. Her tayin mı? Heh, gidelim. Gidelim. Обновление net ýakaladynız mı obnovleniýany? Göwnüňizden turdy mı? 1.5 obnovleniýesi ýene. Ay meninki al yanlışlık etmen. Meninki al yanlışlık etmen. Tiz ýerli bile zaýbal. Vay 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 vay. Olmasa gördüm yarpada baktı zındım özüme. Olmadı da. Bolmadı bolmadı bolmadı. Good job. Good job diye kim good job diye ha? Sesim gelýär mi? Ha gel Erik yine George Floyd'a mı? Ee, başka yer barlak göreli. Tamam. Jack Jack bundan sonra alacak lay. Her adam bilen bir iki oyun oynayın. Ondan sonra alacak oynamadıkları. Ha bundan sonra benim çıkamam. Hı hı. 200 adam Oynayacaklar Marked a oynasın. location. Dangaç oynayacak Murat o 200 adam bile. 200. 200 adam ýok berde. Näme üçin wa menä hem hemme lobbini hem göremen doly adam göredi. Gelýä gitýä gelýä gitýä şo bir fix 40 adam däl-de. O gelýä bu gitýä o gelýä bu gitýä. Tak, tech center. School üýtgedimay? School'a gidip göreli. Hayır. School üýtgedä dogrudan. Hayır diýer biri. 3 2 Ütkem, ütkemedi school. Türkçe urlayan ne? Şu men Arapça urlaýar. Mende her kim öz dilinde görkezýär da. Hmm. Üýtgedip bonokman. Kara sonuç var Arapça mı sonuç. Nastroykada var. Türkçe koysan son Türkçe bol. Serdar, lo, Zaten bir açıp olmuyor. bir oýnaýly bir oýun diýe. Soň edip bilersin. Näme ses pes diýen Hiç bir kim zat gelmedi aýdýar. bizler bilen. Korkandyrlar Azat, Azat'ın bar yerine kellesi işleyen düşmüyor da. Oo, oo, Yo men oo. men gören samolýotdan çykypdyndyr da. Yaman katotan Geldi geldi Geldi. geldi bizden. Watch Berimde out. geldi mene bir squad geldi. Net. Barin nere? Beğen. Oy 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 oy. Красавчик. Bu ara men. Marked a location. Aşağı var. Marked a location. Bol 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 zayıba reload et bratan. Watch out! Köp ayrı oynaman. Köp ayrı oynaman. Arslan gittin ara. Bu taraf. Watch Oy oy out! oy oy, yat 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 yat. Şurada dur, şurada dur, öne şurada dur. Watch out! Kellesi görünüp dur. Bomba bombanız yok mu? Şuradan bir var. Uçtu Marked a bir yere location. yukarı. Üstümüze geliyor onda. Şu bak şu Aa, bak. men Watch leşim out. çaldı. Men leşim çaldı be. Блять. Sen leş çalması da edemem bara. Nerede? o? Pulunu soğu yaman yerime değdi. Bir tepemize Şurada geliyor. Uçuk, bayılttım. uçuk geldi bir. Şurada bir var. Watch out! Arka tarafında. Menin broni. Marked a location. Broni yok eken ha. Aytmayan adamı. Bak bronim yok zaten. 24 oynaklar. No scope bir başlayın adam. Geç bari geç bari. Watch Ya out! bomba var. Brok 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 brok. Brok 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 brok. Şu lan bak. Watch out! Okum kurtardı. Watch out! Okay. Diyeceğin de geldi. Marked a location. Marked a location. Skopamay 2 3 4 5 6 7 8. Form up Aşakta on aşakta me. aşakta bir o. Form up on me. Verdim verdim. Geldi. Yine sesin Marked a gitti bir tane. location. Oh my god. Oh my god. Wow. Pizdes al kitle You bir ok ok ver abi adam. Değinmedi mi bular? Aa, Form up on me. Ne form up on me? Bratan aç ha sesini aç ha yine sesini yaptın ha sen. Yine sesini. Marked a location. location. Marked a location. Ahuyen. Ee, uçayım. School'un üstüne baralım mı? Alt X men alt X. Arslan sesini açır. Arslan sesini açır. Alt X ulanan yok mu? Yo yo. Alt bilen. Alt X. 4X atıp bilen. Love you. Awesome. Awesome. 4 X men. Ee, şöyle 4 attım karoçi. Gel sen at gidelim. Nerede sen? Şaktan. Aşağıda aşağıda. Let Ana yakın şuna. fight'ı Oley hazır zada gitti ya School'un üstünden böküyoruz. Gidip görelim de aşağıda. 24 kimdin de? Men men men. Al. School'a Sektem. git yok School'a git deyip alacak. Gel yapaka. Uçalda School'a premoy. Berde uz, e, uzak I got bası var. supplies. Yürü mi? Geldi bir yere. Vay, 6x'in ýakynda Erbet açylyşyna atdy. gara. Şitam alaly. Ofigen. Oo, planör var eken haberde. Marked a vehicle. Uçalım indi, yiğitler. Uçup gidelim uçup uçup. Bunda var. Tak, dürbün topla nişanga alma diye. Heh. Onda değil o, Arslan. Evet, bu da. Berde toplayayım, ber gel ber. Gel Arslan gel gel gel. Arslan gel. Gel aklım gel. Marked a location. Vay vay vay. Go çıktık. Nem diye всем приветский jeş. Gel deyip sen cevap veren değil mi? Başka bir zat bir zat bir zat. Aleykümselam. Selvi hoş geldin sapa getirdin. Şunu bir çölden çıkaralım. Gelin yiğitler gelin. Head toward this point. Adam var. Oy, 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 oy. elimizde. Bot ödeyim. Watch out. Uçala. Birin men bilen gelsen bile uçala. Tak, school'a prem ulap şaga düşeli de. Men girdim. Zaten Kızda girdim. menen var yan bas. İki adam suya mı? Aha, e, aşağı git aşağı. Ö, kucağımıza binecek mi? ha, dur ben çıkayım onda. Böyle. Serik menberde birsiniz. Heh, gel böyle girelim. Gir. İkimizden bindik mi? Biriniz nasıl ettim berde. Az azat angara arat angara. Skula taraf arat, skula taraf. Skula taraf. Ha. Boldu. Boldu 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 boldu. Bir başla. Çıkıp var yere abla. Senden çıktın. Yo o zada bassan çıktı kendine. Ya. O gitti o. Onun başlarına uğradalı. Ölsün o. İyi bir var Gel gel gel. Gel kaptanına geçip dur. Dubai'de yoktur mu atlar? Girdik. Yo. Girdik. 3, 2, 1, 0. Katapult. Yürü. Arsa çıktık. Yıba. Be. Niye gitme lan yine? İşte işte. Watch out. Buraya vay. Serik de sizden Doktor. ranga bas diye. Bele giderse gitler. Tamam da Cemre'nin siz ayetse. Rank hmm, bilmedim de normal fightlar zaten ettilersin. War başka yere düşen ha. Erdem'e vurşun. Cayın üstüne düş. Öldüm merdekler. Men birini aldım. Biz angardan kaydason Watch out. neydi o anam. Adam hem mesela Berde şu gel. ana gelelim. Watch out. Toplan full. Marked a vehicle. Bir M4 var. Şimdi olar uç yere bize. Ee, Dıyımladılar maşın çıkacak oraya. Marked a location. Sniperler var. M24 sende var mı? Benim. Berdeden bari M24. Berdeden bari M24. Mosin var kim berde. 7 ok versene azıcık. 7 ok versene azıcık. Ha, ha. Sen kubro. Sen kubro. Ne kıymıldaman durmalı mı? Bari kıymıldaman dur. Nerede görünüyor mu? Ulan bir Maşın Yok, yukarıda yok, drop'a gidip bari drop'a Marked a drop'a. location. Drop'a gidip bari basalım mı? Bastılar iki komanda. Vay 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 vay. Marked a location. Kulak gitmeyeni toka Serik. Gidelim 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 gidelim. Krasavçı kim aldı? War aldı. Bagi. Yo bizimki. Men men. İki kişi itim var bende. Nerede Serik ulan? Önümüzde. Marked a location. Marked a location. Ben bir ara geçtim. Aşağıda. Marked a location. Birini ampayttılar. Ya, Var yeni adam. Bar bar bar. Arkaňda men. Arka gel, arka gel, arka gel. Malades. Ýene biri bar. Bar bar bar. Bize poddeşka gerek. Hemen bärde durma, bäri geç biriň. Watch out! Janyň barmy? Molotov geldi. Arkadan gel otur. Tamam. Krasavçik. Arka geldi. Watch out! Gel Arslan bärden. Hiç ork atsana Arslan. Şurada biri var. Marked a location. Marked a location. Geçtim. Janmam work. Bas basaly. Geç bäri. Geljin. Boldumy? Baba bir soňky al, soňky soňky soňky. Jan gaty az bile. Excellent work. Daşda. Marked a location. Arkadan gel Marked a oty. location. Arkadan gel oty. Janyň bas azat sraz. Bize poddeşka ederin ya. Ебать. Oh, Sen hem şu wagt atasyn geldi be. Janyň bas janyň. Arka geldi. Watch out! Gider de bärden. Bomba Thank itýär. you. Krisa da onuň ýere ýatyr ha. Lootlan. Nämeler bar bärde? Ee, o bilmak gerek bar mı? Heh, tapdym. Uzaktan atyp lootup. Marked an enemy's death crate. Ee, 25 gerek ya. X5 ördü. M24 bu. Ee, like basın itler. Like like like. Sağlam olsanız efire. Motion gidip durmayın fikrimçe. Oyuncularım bu oynuyorlar. Menden başla bilmesi. Gidip özüme otursan ya. M24 gerek. Aferin. Şurada pam oyun bir Watch ara. out! Tıklıklap atıp tutayan o. Bizim Arslançık ölmenke. Hadi beni öldür haydi. Skol uçup girelim ya. Su var mı su? Ünlü gel. Atıp vereyim de. Şimdi resim gelen yok. Bana atay da. Atıp oluyor şu an. Ne? Hop. Спасибо, брат. Allah rahmet Aç göze kendine Serdar abi. Vay vay. Web kamera alacaklar bu bu kamera yiğitler izler. Her yüzüm слишком hızlıydık görkeze. Ve Marked a ikide bir location. saat nüt Bu salaktan arbalet var ekene. Bataryayı nüt gedip durmalı. Normal oyunu oynap bolmaýar. Gidelim mi? Tes Tesla ama yarıpsınız yani. M24'e geçelim. Aytmaylar mı M24? Ayttılar mı yani? Aytma. Bu ne Marked a hemen kes location. çıkar. Şu Oba oba. Adam mı? Görünü ne var şu aptalı. Marked a Başla abi. location. Adam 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 bırak. Ya bot adam atıp uçup para almaya şu an. Marked a vehicle. Kıcayın üstüne çıkıp Selamun aleyküm diyelim ha. Şu sokuyor bop dur. Skop açıp bunu aramın yatışını aramın bunu. Değen yok gördünüz mü? Prям kill atan aklıma boş Hmm. geç gitti. Şurada. Watch out! Kör oldum. Kör oldum. Maşin Watch maşin out. maşin maşin maşin. Watch out! Çıktı maşina. Ay! Bana yine bu, yine bu konfikçinin atışı. Gördünüz mü? Thank you. Tamam. Indi, indi nerede bak adamlar o? Pçinki gidelim Pçinki. Pçinki de vardır. Tayin olsanız böyle böyle uçalı. Angarda uca bastınız mı? Beni bastırın ha o. Paçinka gidelim. Dur onda dur çykaýyn men. Dur çykdym. Bu çykmıyor eken ha bular. Hay aman aman. Poçinki poçinki yanlış gittim ha. Yanlış gittim ben. Poçinki'ye basal. Oy poçinki ütkäkiden ýazyldy ya. Şotam ay bla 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 bir zatlar diýipsiňizler. Otasym gelmedi. Ay borlay glamay özi gowy bolsa boldy gyzly ýakyn bolsa da bir zat söýgi temalar gidip barýar. Düşünmeyin temalarym diýene. Nirde bular? Görünýärmi? Poçinkiň içine giräýeli. Şu jaýa düşüp ber lan. Marked a location. Buraya dur dur. Dur dur dur. Bu aýna ýok eken ya. Mene berde aýna var mı kaç üstüne düş. Oy. Burada da oldu. Maşyn. Ay sağ gorkacak da. Han benim sürüp göreyim. Ýoň ne çüren küt görüp duran. Han masy benim sürüp göreyim. Han. Oh yeah. Oh yeah. Alyp kaçtım. Açarın üstünde koyup Ben kalktıla ýoň ne üçin? Oo. Oo. Oo, sen görüyorsunuz mu? Forsaj. Hop. Hop. Öz maşynyň olmasa uru bermeli ama. Meniallar chatta plus koyun öz maşyny olmasa gedip süren. A, e, Türkmenistan a maşyny atdy. Şeýdip sürýärdim. Gelip soň gyzlar mindirýärdim diýim. Excellent work. Rezon öläýmäli ýene. Şeýdip düşürýärdim. Olaram inanman minýetler soň ýene. Hudaýjan, diýsem Rezona düşersäz ýene. Oh, wow, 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 doňdy. Bir atýarym. Kim atdy? Daşdan atýar. Gelen Azat. Plus koyun yiğitler izler. Plus koyun. Oy. Hayda onda tramvay geledi. Sen izdakını getirene. Marked a Muňa minme, muňa location. minme. Izdakını getir izdakını. Benzini yok onun. Senin bir sürüp gör ama. Nirde bilen zaten. Excellent work. Excellent work. Ha, min, minen lan et, minen. Dişin, diş, diş, dişin oldu. yo yo min, Düş min. sen gerek. Dur abi. Marked a location. Marked a location. E, näme boldy? Adam bar. Ne şu garalyp dur akdyla muny. No. Sierra bitdiler ama. Skula verdiler zonanı böyle hiç kim yok da. Oo, oo, oo. Pizdez dondu. Dondu. Gaty erbet dondu. Sizdeden bilir değil mi? Hmm. Adam Oy, öňümizde, Ha, öňümizde. öňümde. Donma, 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 donma. Tayma, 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 tayma. Kaç, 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 kaç. Bak, düş, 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 düş. Yat, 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 yat. Yat, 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 yat. Kavram yok bende. Maşın yak, maşın yak, maşın yak, maşın yak. Maşın Ejjen yak. goýla. Красавчик. Alma İki beni, tane beni alma, ayı beni alma, oldu beni alma. Heh, oldu. Üstünden barsana vur Watch üstünden. out. Üstünden var. 150. Özüň düşünsene war. Красавчик, красавчик. Şular at bırat. Bir iki sansına. Oy, tapdyň, tapdyň. Watch out. Yat, Ýejin yat, bile. yat. Сука. Watch out. Öldür öldür. Nerede vurur zaten? Doğana. Doğan. Bunu bunu arama. Yat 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 Murat yat. Yat. Ay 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 ay. Красавчики. Красавчики, красавчики, красавчики. Vay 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 vay. İndaçlarsın sen suka yoptu. Ey, Ses. bu Ses derecede yaptım. mandraj olmazsın ha. Go oyun aytma yanlış düşünme bitti. Tak okulu guturdum. Serdar, Ha Murat. Serdar. Heh. Bunun mikrofonu ölenden soň açylýan eken. Hı hı. Onda muny sraz bombalap Neyse, gepleşip Serdar. oturybereli. Awa, Serdar. He. Bu nime etjek bolsa, adamlar oýnajak bolsa men çykdym. Boldy. Habarlaşamyz. Saglygyň Murat habarlaşarys. Boldy. Ýetja adam bolmasa çağırasyn. Daway Murat. Ey bile. Bor seniň ýeriňem birini alaýyn Murat. Gürülýän. Soň oýnarys. Boldy boldy bratok sag boluň. Udaçi. Habarlaşarys. Ellerine saglyk. Mhm, Sag sag boluň, boluň. sag aman. Film otlap koydum o değil. Ya Jack geljek. Ilşat. Tak. Peki men RPG Panda diye mekan. Olmayan adaylar. Var mı oynamak isteyenler? Kamera gittim yine. Vay vay vay. Yine kamera gitti. Geldim hazır. Bir kişi gerek. Selamun aleyküm. Aleyküm selam gowum dostum. Go go özünden ale. Gelýän sesim. Gelýär gelýär. Açıl. Açıl açıl açıl. Barat doňdy suratyň diýe. Surat açyldy. Owadan ýigit çykdy ekranyň öňüne. Tak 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 tak. Batyr ses barmy Batyr? Hello. Bat ýok. Bar bar. Batyr däl seň Ses adyň bar. Jack. Adyňy üýtgetdiňmi? Hmm. Aýtma. Aýtman. Ya aýtdy, gidip barýan zat. Batyr inim sesiň ýok. Gelýär ha. Gepläp otyrmy? Hawa, ýaňa gürläp otyrdy. Jack Ba ba da. alo. Batyr ses barmy Batyr? Hello. Hello. How are you? Okay, no problem. Bye bye. Gelem arabi. Arslan alybereli. Hiç kim ýok şu an. Serdar gatady diýe. Näme üçin ulan ýaňy ejeşdi? Ýok ýok bermäň şotam. Brat doňdy suradyň diýe. Arsi, ses barmy? Bar bar ses. Tak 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 tak. Azat ýana neme çykandan soň bu en başyny maňa bersene. Baryş Hı? Buranyň eşigini maňa bersene soň. Al al. Garyn bilen bile Garyn bersin bilen. mi? O garny bilen bile bersin. Bile bu. Baryş Buranyň eşigi mi? Näme? Bir munt. Baş bram. Ee, Baryş Bra. Hitler az 2 muntdan geldim. 2 muntdan geldim. Tuvalet arkamdan gepläpdir agzyny sikka edeýin. Ağzını silsin. O gitiş bu. Geldim häzir 2 munt. Oýun başlabersin paka. Ee, 100 like geçeli patsany. 56 like-da şu wagt. Let's go. Like basmaklar bas. Azat. Ne? Ay bile gyza menki, blin. Şoň tansyn etsene, tansyn et. Hadi geçen o. Hadi. Garyn bilen pizdez gelişýär o. Hmm. Ya üýtgedersiň da. Vay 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 başlak gidipdir ablam. Hazır maç attı. Tak, Hazır maç attı. Geldim. Çalıp verin de yani. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Tap oldu. Ee, ne Gel oldu, yine uzak şkola oldu mu? gidelim. Şkola mı gidelim? Gova Şkola kene. gidiyor ya. Ha, Gova eken. Oynamak isteyenler var mı chatta? Ee, otomatik iniş koyalan öz zınsından. Öyle öyle. Başarım paylaşıldı ya. Azat, Arslan, Jack, var mı ses? Ba ba. Bar bar. Görläp durun ha. Nasıl atlayanız mı ya? Gurdu yani. Çalyp geldiň le ýaman. Hemmäňiziň Çalyp işdäňiz geldiň hoş. diýdi ya. Ýolda sikdim ha. Barinçem, barinçem gutarar ýaly. Ay blin. Gelen var mı? İldeki vardır buraya gelen. Sizden başga böküp bilmeýän ýok bolsa, sizem bratlary tykynjak bolsaňyz şeý diýip otomatik inişe goýýaňyz. Gevşek geliberýäňiz samolýot. Bökensoň. Öňde Tamam, bu ýyl habarlaşmak bitse de- soň. Adam bam. Ön avtomat neme doýduk şu zat näme? Tak. Tik. Al al onu al. İşaret. Al. Näme dar diýýän? Al sen şunu. Ýaňkyny giç goýduň, ýaňky irräk goýan bolsaň azat. Haýsyny? Shit'i var ya. Şit goýduň ha. Uy, yo gapdalyny elle gördüň. Oo, bahana tapdy Birini indi. gapdala birini öňe koymalıydın. Şoda bahana tapdy. Gapdaldan Gömün- geldim. Yok dinle. Neme hol aljyrap bilýäňmi ýatyp maşynyň üstüne düşdi. Şokdatym diýem. İkisi ýedi. Bilet. Raş tutdum da Thompson ne gerek. deyin boýnuňa alaýmasa. Tak, şurada aldık almazlar. Be, hiç kim gelmedi alo. Ýene Blin. Blin adam gelemi desen gelmedi. Hmm. Artlan Biraz ýene bir var uzaklaştık ýa mı? açyk mı näme dakylýar. Yo birini al Bana boldu berde var, biri berde yeter. var. Berde var. I got supplies. Aleykümselam. Ya aleykümselam Rusik. Yok almadım ben Rusik. Benimki daha göçen önümde bırak onka. Computer. Almadım. Belet berde nem var desem saçım var eken ya. Ulan sesini öçürdüm ha. Dur. Saçın uzun olsam şalar yani. Tak, e, gidelim mi? Koçinka'ya düşen illaki vardır. Lootunuz adınız I normal. got supplies. Jack ağzını aç ağzını. Jack ağzını aç ağzını. Jack Arslan selam ağzını. Arslan selam ağzını. Tamam yumdum. Ee, 31 adam var. Halan sanım. Haladınız mı itler? 1.5 obnovleniýany haladınız mı? Kimler haladı, kimler halamadı? Bizim patsanlar Azatik, Arsi, Jack haladınız mı? Marked a location. Iň zor İçin obnovleniýa. bulaşdyrypdyr nastroyka. He, nas sen kompýuterde oýnaýar mı? Onu ol, kim bulaşdy, men bulaşypdyr. Öwrenişip onuň şu. Näme telefon? I got supplies. İki. M4 var şotayda. Ýaňam şundan öldürmeyeceğin sıfır yatıp bilmenin. Götüme sokay var oraya gerek. At bunu. Neyse. Gerek moment atıp bilmersin. Bu normal. Gelin ey kardeşler. Bu yıl gelmeyiz mi yani? Depe depe depe. Marked a location. Oy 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 oy. Oynalı oynalı oynalı. Bilin şuna bir knopka bermeli. Näme knopka bersin? Sraz basmalar ya. Ay ay. Red Zone'un düşüşünü gördün mü Şerif? Maňlaýsa o men her gerek düşýär. Gördün mü? Artlan gitti. Gördün mü? Red Zone düşüşünü. İkinci düşmedi bolýar lan. Arsalamda bitledik göre. Bak bunu görkezýän eken onda. Ya Rabbim. Ova yukarı karasan görkezi. Tövbe yarabbim. Yani bir bar öldüm hala. Şöyle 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 Watch şöyle. out. Gel sen oyna alı. Benim şarj etmem Serdar Red Zone. düşüşünü gördün mü? Dur indi gara. Ne eteceğiz? Ee, Jack Paş, Paşar şunu şey eteceğiz. Arslan ady näme? Şuraya bir knopka bereli. Sana bir K knopkasını bereli. Balet hisset etmedim ben başka. Okey. K knopkanı berdik. Şimdi yekece mıntı ittir. Ben bir AFK. Zat bereyin. Ee, makro düzeyin şutayda. Rock. İkinci mınttan geldim. Beni gören. Doňma, haýyş doňma, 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 doňma. Ibaý, doňup başlady. Azat adam nerede? Öňde, Bilem öňde, menem öňde. şony gözläp otyryn şu. Şu taýda. Watch out! Şunu öýdýän şu näme? Ha gördüm. Şu diwar. Watch out! Ve çepde Geldi. pomon. Çepde jaýda. Watch out! Balet açylaya, balet. Men AFK. Men AFK. Great new. Okay. Marked a location. Allah kelim. Save. Save. Device. Rock. Açılı bilet. Aňyrdan hem bök gel otdular. Bolýa nice. Marked a location. On my way. Oo. On my way. Arka. Jack iz oynadın. Dur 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 dur. Azat Ha, beni görmene sağımızda. tutulmayın. Tamam Watch maçtaydı da out. var ha. M24 zaten emeli. Hamsın. Açılmadı açılmadı. Jack sesini aç Jack. Açık sesini. Geple. Geple Demek oyna. geplemişsen bayıldım. Yok. Bu beni Yapık görmen ama atıp Watch out. sesini ilaçtı. Ne? M24 Yine. Karamba. Watch out! Böyle bu program açılan yok. Bölümler şu bot lütfen. Bölümler. Marked a location. Jack normal oynayamam. Jack normal oynayamam. Arslan sesini uçur. Arslan sesini Marked uçur. a vehicle. Yör şuna Jack. Şuna baralı. Biz arkasından baraya Kadın sereceğiz. çepe ana çep. Şu depa baraya serecek yör. Yıkılman siz Arslan Azat. Vallahi vallahi sen gel. Yok. Jack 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 yör. Eýden mi ýerýär? Eýden el ýer Arslan. Bile. Bar bulara bar. Men nok. Men nok. Aytma görkezmedi. Vallahi Arslan. Boldu Arka mu? uğradı, arka uğradı. Gel gel. Arkan yeri. Bärin Arslan Ne öňme. böyle hele ölümüne Yok. gidip göreyim. Ne bolar. Şu metka gittim attım sana metka. Bir minut. Oo, maşyn var ki ne olan. Renderlamaz indi bu. Böyle böyle login parolü verecek. Can yok mu? Watch out! Marked a location. Çepte bular. Watch out! Okey. İyi oyna, iyi oyna. Okey. Atsanıza şunu. Atsanıza şunu. Berman. Be, be. Watch out! Bana, bana gelen var mı? Avdayım. Mende. Kallar yaştaydı. Marked a location. Azat sen Olmadı bu. Iıı. Olmadı. Evet. Mışkıdan Batalyum ben şu ne? Marked a location. Önde yatıyor. Tak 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 tak. Bir yerini meyleksi var ki ne? Kaldırdım şu. Kaldırdı kaldırdı. Davna vardı. Tesla'lar ba maşyn. Jack can yok seninle gel bereyim. Var mı? Var mı? Yani Geldi çepten önünde. Geldi çepten. İki kişi. İki kişi. Eyvallah. Can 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 attım attım attım. Marked a location. location. Yat. Ýöredimi? Ýumruk ýumruk. Dur dur dur. Dur şu bar. Watch out! Watch out! Niye bitiriyorsun? Alo. Dokan. Şerefsiz. Şerefsiz. Блин, мышка настройка saçlanıyor. Bir şite e, kalkana karoçi bir nastroyka goýjak bolýan, bir tarapy goýup. Açyldy adawan. Näme açylan ýok. Aldy. Soň şiti premoý gidip barýan wagtyň goýup bolýar da. Bu bu zat bata. Buz mod ma ýer bir zatlar. Ya menki ýalakmy? Ice mod. Men goýuşum ýaly menki. Özi goýam seňkide bir knopkany bassaň. Knopka Ýok, men lay myşkan. menki. Ýa gördüňä näli goý. Ha. Ay açan yok bu karoç. Hoş geldiniz yiğitler kızlar. Like basmadıklar like basın. Like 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 like. Ses ýaňlanyp gelýär efirde 2 nomeriň yüzünden ses ýaňlanyp gelýär. Hayır. Ýaňy açdyň ha şonda da. 58 like batsana. Maşyn maşyn. Kimler Watch like out. basmadı? Motor motor. Bayda maşyn Marked diýerler mi? location. Durdu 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 durdu. Aklın gelecek. Durdu durma der Arslan. Düşü ay. Maşyny iyice çek. Right, right. Marked a location. Bak bak. Marked a location. Maşyny alaly hökman. Gatdyk orada. Şondan hesi orada. Normal. Onlu kask ayırdı onu akara. Kask. Kırmızı. Arslan başka Näme diye seri PK Arslandan bir şey yok mu? Geldi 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 geldi. Marked a geldi, geldi. location. Marked a location. Ay boldy. Boldy boldy. At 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 at. Nerede? Arka orada. Be. Ars şu lan. Marked a location. Watch out! Ağacın tekinde. Neme yok koydu. Bomba geldi. Belli. Yat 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 yat. Zaten iki adam var yatağa birini buralar. Ha. Like meseleler. Neden oynayacak mı? 1 2 1 1 diye. Ne oynayacak ya? Vay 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 vay. Verecek hazır verecek verecek verecek. Yiğitler oynarsan da son. Bulya mı? Bollan habarlaşar. Ellerine sağlık. Sağlığınız sağman. Devam. Eyvallah. Spasibo. Bana Ha, okap yazan sağ ok ol. diyor. Kim okap yazan ok? Düçe. Kavim toklayım. Aleykümselam. La E şu abneydi girip dursun iyi saat. Gelin eee grup kod verin. Grup kod. Grup kod, grup kod. Bir minut berjek hazır. Bir minut berjek hazır. 846. Arsi son oynar sen bilen. Devam devam. 425 425 90. Swiss ne ve oynayacak öyle mi? Gelin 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 gelin. Ses öçüyor amına o. Ben iki sistem var kadar ettirir ben. Aha. Hem nämesini yapan bolsa şonuň arkasy da. Vay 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 vay. Gowy edipdirler ha. Hawa, hawa. Eý, soň ýene bir zat eşitdim. Ok awtomatyň oky gutarsa beýleki awtomaty Geçirýär, geçirýär. Geçirýär diýýär. Geçirýär. Elekiňde. Men onda häzir muň içi. Aha. Häzir onda men içini muň skaçaý diýen Serdar. Mana bir bir 10-15 minutdan girjek. Skaçaý edip durubersin. Boldy, boldy. Boldy. Myrat saglygyň uldur telefony seni görýäs diýe takym ikinji ýerim ba ýanyňa al birje gezejik oýun oýnaýyn brat diýe. Sweet sesiňi aç sesiňi. Efirde, efirde, efirde. Hmm, efirde. Nädip girmelisini bilmeýänler garaşlar çatyň, eý çatam boldy. Kontaktlaryňyzyň üstüne basýaňyz, aşakda ýerel hızly grup diýene şo taýdan basyp kody gireňiz. Grup kody gir diýip berdim ha. Ina şony berýän, e, girýäňiz karoç. Näme ýükle onda ýükle. Boldy, boldy nädir. 5 Boldy. Ýa häzir ýükläber şurada durandan ýükleýär alo. Sesiň ýa swiz, sesiň ýa. Agam 20-nji sezon haçan başlaýar aýdy. Şöyle basýaňyz. 12-sinde gutarýar. 12-si haçan? 12-si, 12-si, 12-si ponedelnik. Ponedelnik, ponedelnik. Öçürje häzir ýene ses ýok bolsa. Ses, ses. Toply ýönet. Ee, squeeze it. Udalit. Vay Allah'ım boda geldi Kerim Azat. Eceş. Eceş gelsene. Eceş gel oyuna. Grup kod. Aleyküm selam Tagançik gowmy? Aleyküm esselam. Aleyküm esselam. Takımada ikinji diýdi top onda girmeýär takymada tmda diýdi. Normalny Myrat diýdi. Go go Tagançik sen näl? Jan saglyklar. Kim bratlara AMG Cobra brat utdy diýdi. Eşek çykarypdyr. Девушка тоже есть, не забывайте diýdi. Ejeş gel Ejeş. Ejeş. Oýna gelsene oýna. Bile oýna al da gel. Tak. Grup kod oluştur. Bu başga kena ебать. Ee, grup kod üýtgedeli. 857 857 90 255 Banda akym barjak diýe. Ejeş başga akkauntyň bilen gel, başga akkaunt açyp bolýar ha, Ghost, Most, Gostvoy akkaunt, ol bul şol. Seri parol dogrymy çykarmady diýe. Täzelden gel, täzelden, täzelden. Grup kod mana täze açdym, täze, täze, täze. Geliň. Tagançyk gel senem. Oýun koda bar gel Tagançyk. Tagan, Ejeş. Täze açdym, täze, täze. Ýaňky grup dagylan soň bolmaýar diýär abla. Geliň, geliň, geliň. Vay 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 vay. ZTS hançik. Ejeş banda bolsaň başga akkaunt bilen girip bolýar ha. Başga akkaunt bilen gir başga. Gostvoy akkaunt diýip girip bolýar ha. Hançik bolmakylym. Sesiň ýokmaý. Bolýa hany men täze ak açaýyn çykdym keýpine oýnaly diýe. Oýnaly. Hançik. Alo. Ses barmy? Ses barmy ses? Zvuk kes zvuk zvuk ýa. Zvuk kes zvuk. Zvuk zvuk zvuk. Munda zvuk ýok. Zvuk ýok, zvuk ýok, zvuk ýok. Baş Arslan alaýyn. Başga kim bar? Zvuk ýesmi Arslan? Ses barmy? Eee, mende problem bar, по-моему. Если iki sataman по-свойски или может разыграть edemizde. Ses barmy? Vay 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 vay. Что за хуйня? Jack harita indirmedi diye. Jack harita indirmepsiň bratan. Başga kim bar? Rahat gelene. Serdar sende ses yok diye. Ee, şuna girip verelim de. Mende ses yok bolup biler. BG'da girip çık diye çıkıp giriş yok. Çık girecek ya şurada göreli. 64 like'ımız var patsani. Let's go. Pagani 100 like edelim de. İki, ha, ikili saçlı alsın. Heh. Var mı ses? Ses ses. Yankada yok bile hiç. Team match. Let's go. Let's go. Sağda. Marked a location. The blue team has scored for the first time. No mercy. Target down. Ok kurtardı ok. Like'lar basın 100 like geçelim. Watch out. Bir oňa çek bilen, bir muňa çek bilen. Marked a location. Killing spree for the red team. Красавчик. İkili saç alsam öyle herhalde. Çıkartma daha bulan. Watch out. Cover me. Dead. İkili saç diyenin ne mi oluyor ha? The red Заебал team уже. is in the lead. Enemy down. Reloading. Cover me. Reloading. HS. HS var. Marked a location. Cover me. Clear. Sonunda bir kill aldım. Marked a location. Expired. Reloading. Nice shot. Cover me. Kanka geliyor geliyor. Watch out. Mermim bitti. Aa! Birini aldım. Ah. Dur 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 M4'e geçelim. Pink bar, pink bar, pink bar. Be Etme, careful. etme, etme. You're losing the game. Marked a location. The blue team doesn't have a lot of time left. Enemy down. Bombaçka goýbereli sag tarapda. Saga bomba gitdi. Clear. Cover me. Ебать. Çepli sagly. Marked a Red team location. victory. Efir saat näçede lobby bar diýe. Ertir mi? Ee, akşam saat 8'de. Bular aram oýnan aram. Tak. Arslan dem aldyň mı? Sizde dem aldım o. Gümüň ýonda indi. Oynap bilemiyor. Ona böksem bu vuradım, ona böksem bu. Hiç kaysa bökme onda. Otur, otur otur. Bökmedim, oturdum. Oturdum sonra. Yat otun içine, otun içine geri. Otam yok abi yandım. Ot yok ot. Alo, alo. Tekstura tap. Всегда пожалуйста diye. O kim on tutanok oyunu gyzykly gidip Новичок, dur diye. как дела? Хорошо, сам как? Пойдет, пойдет. Boldy galan Türkmençe bas bereli. Ага. Evet, чувствительность случайно. Doğruladın zatlaryňy. O скачать ettim indi şu чувствительность Seri takım almadyň mı diye Resul Makro bratan sesiň ýok. Aldym ben seni. Gürläň ýok sen. Vay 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 vay. İki oyundan var. Şu tam Serdar täze. Eceş geliyor mu? Näme diýen? Serdar işdäň. Hä. Täze чувствительность goşulyp dur, ona näme düşünmeli? Täze чувствительность her Hiç orужая elleme, göre edip hiç bolýar. elleme. Orужая göre Hiç edip bolýar. elleme. Elle oýnajak Onu bir bolsaň. Yok boş yok. vaktin. Sniperleriň Yok, boş kana vaktin. pes et. Onu pes et, onu ýokary et. Ya bir işine rangel oýnaýlyň la. Ya bu işini çekme. Öýdäkiler YouTuber taf öldürdü E Serdar öldürecek mi protiv akademi? Buraya başka çek ses farkı düştü. Koop tazen çağıran bolsam bar da diye. Makro bara yani çizik tazelden çağırmam mesela. Eceş mi Eceş? Eceş Eceş Eceş. Şoňa garaşyp dursa häzir. Gelýärmi gelmeýärmi şoňa görä gitjek. Vay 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 vay. Gyzelýärmi? Gyzeli. Üstüň başyň giýner maýyn. Garyn bula. Görýär bu Arslan Ýuwup Arslan gerek, görýär tatlı. Arslanda ýaňky bar. Like Arslan basmadyklar bagtly. like'yňyzy basyn. Like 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 like. Bagtyýar Arslan Eceş hem gelýärmi her gelmeýärmi? sapar sen oýnap bol, oýnap oýnap bolup like'yňy alýar. Öz etdi eken de hanyň. Yo men edýändir diýen Arslanam aýtdy. Yo men kisemden çykmaýar bu like meselem. Men Arslanam meselem aýyrýan eken çünki öz aýt. Oýnajaklar barmy chatda ýigitler? Oýnamadyklar oýnajaklar Neme, barmy? neme ayıryan eken düşünmedim. Like bas oýraýyn diye. Like. Ha, yok men dislike basýan. ha. Yo on bilýän, onam aýtdyň ýöne şuna abişin like. İki account'tan dislike var sen birine hem like ayırıp oturayım değil mi? Basıp like basıp ayır Hı. basıp ayır. 100 like'a погнали пацаны. Mamaşka daha 100 like. Mamaşka daha eve gelende bara iki telefondan hem dislike Hoca yerin yok mu önünde bugünler? Ya pek kendim. Yalnız. Bratok 4 vs 96'da interneti güçlendirmesem bu Braton kompüter hem köp götürecek olan. Nerede Sen nämedi? kompüter aldyň buna Serdar. Menki däl ha. Yo dere kompüter. Damaşny my? Mhm. Damaşny. Wow, 48 berýär ekeni. Her haýsy güýçlendirýär ekeni muny. 300 300 saglyk ýenilemeli. Ýene 5 sany maç klasik modda oýnamaly ýöne. Maçdan takym arkadaşlaryna begeni ber. 24 sany beripdirin. M416 da başla diye. Tak. 8x tapmaly. Drop 2 dropa gitmeli. Lobby açsana hadi. Kimde bar lobisi kimde bar? Mende bar sen. Hı? Yok açık lobby. Men açık. Näçe günlük açık? Bilinmeyen az çıkıp göreyim. Gara- 7 günlüğüm açık. Yok вообще bir, bir, bir iki saatlik şu günlük yeter ya ama. Dur az çıkıp göreyim. Şu komanda bolaly. Serdar. Şu komanda bolaly. Suicide Näme diýen? Şu Suicide Gyroscope ADC ne? Soň soň düşündirerin soň. Maskara etme, maskara etme. Sesiňi çykarma. Tak, Mekan aman geldi. Häzir lobby açjak. Garaş inim. Arslan. He. Lan wagty dolana. Kimde bar 7 günlük lobisi? Açykly ýöne, açykly. Aç açmaň ýöne. Häzir açmaň. Chat, kimde bar 7 günlük açyk lobisi? Se ey, Arslan Tamam, bam sende. başa qoýalım. 1 2 lobbyň barmy? Adinoçka. Bir lobbyma bar. Ol açsana. Adinoçka Aç açayım. biz bizi çağırdany, e, näçe adam bar? 34 adam bar. 28'lik aç, bu isterim aç. 28'lik. Maňa ay bile. Discord'a girdi ýa. Discord'a girsin ama. Discord'a gir O Discord'a. Discord'a. Tamam gelecek. Hı hı. At komanda da beni. Maňa login parol aýdaryn ýaly. Diňe soň çykarsyn. Tamam. Ha çagyr ýer az bu sizde. Çykdym anda. Bir ýerde durarys. Sesam han? Şa bir minut. Ýeba, näme bu sesiň näme bu seň? Ço nime bulan Elle, sesi? elle. Ulan perdesini siktin ha, sikap ha. Da anlamadım. Tak açtım. Açık mende diye. Bak der ki, e, bale telefon mende de hala. Siz açsanıza bak der ki şundan soň bir lobby açın. E bu tezen açıp bolun mu? Sen Bunu açma 28 adam 30 adam var. ha. Hızlı maç aç aýdylan et. Özüňden muratlar düzmeden. Okey bro, okey. Ne yerine oynap şu taýa yesin geleni. Ha? Karoçi 839 Karoçi däl çağır bizlere. Çağırayım mı? Başta bir çağır ne yine el yalta adama sen. Ne uçağım çağır? Nay çok yok bende. Yok mu seriozno? Seriöz yok Nayço? Nayço haber 839 77 Ay ýaňda 94. bayt etmediň mi sen o? 839 77 94. 77 94. Aha parol. Parol P. P harfi. Mamanka parol. Goý da 31 69 ýene mäläp doňay sen ça. Oýnamaz ýa olduň sen. Tak, e, 839 839 77 94. Parol kiçip mi? Ulu P. Ýok. E, Kalk popal sırası bastım açtım ya. P diýip ýazma da bilmeýin biziň lobbylaryň nämeleri. E, Kelle işleyen yok da bir şey dese. Tak, biz 7 geçeli de. Başkalar gelýär häzir. Login parol paylaştım. 839 77 94 doğru mu? Hmm. 7 geç 7. Han Ýatdy bula. Ah ey. Çatda gelecek olanlar var mı? Hı hı. Başlatma paka. Kelläňe görä iş edip ýörme özüň. Agam 300 RP dozda diýýär. O näme diýýär onda? Tak, lobişka, lobi lobi näçe? 800 839 9 77 94. Geljek barmy chatda ýigitler gyzlar? Bile bile oýnalyň da. Parol MP diýe, ýebaý. Bile sraz bastım Kelläň kowaladym olar da. ya. Kelläň olar bir zadyň işler. P diýip goýularmy bir zat? Şunýa adamlar bilen dostlaşyp ýörün. Sesi bos, bispanto, karzyny beren ýok. Ýaňky berýä. Ýaň, e, şo şony aýtdyn ýaňky-da. Iki adam geldi mende. Ýok, häzir geleli. Jack Sen geldi. çatdyňdakylar çagyr. Şoň üçin Meň senden çat- etmeli däl-de. Hiç kim ýokdur çatyňda. Diňe mekim konfigçidir. Ýok ya konfigçiler udalit etdi. Özüňem ýagşy bilesin olar. Aleyküm selam. Geljek bamy? Gidip 6 adam oýnap gaýdalmy? Doğrudanam 7 adam bar başga hiç kim ýok. Ýok, geleler häzir. Çatda hem 30 adam bar. Serdar meni Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş meni geldiňiz. meni meni VIP'den aýyrpsyňmy Serdar? Seni VIP'den mi aýrypdyryn? Aha. Ýok. o. Hawa, mende VIP ýok. Loba geljek. Lobby oý. Näme diýip ýazaýyn Imoda? Oýnajaklar. Geliň. Heh. Lobby oýnajaklar geliň. Gördüm. Ýok, aýram ýok han. Lobby oýnajaklar geliň. Paylaşalım Imoda. Heh. Geldi. Geldi. Vay Bahtiyar vay aka vay geliň vay. sizem. Kimler bar chatda? Kimler bar? Plus koyup çıkın görece göreli de. Ya arena oyunu alma. Tap aldı. Katılımcılar. Han Discord'da sraz eşitip plus koyuyormuş orada. Güncellemede gitti konfigler diye. Serdar beni çağırsın ama parol almış girmedi diye. Ulu ulu pay ulu pay. 839 77 94 ee, Dayka men, men açam yok lobby'ni. Lobby'ni men açam ok. Ee, hazır ambara geçip bilemiş dayda. Duran yerinde. Aa. Geçirsen. Sonra yine o. Dur iki, ikinci komanda geç. İkinci dur dur. Geçirdim buraya. Heh. Oldu. Aa. Başlat başlat. Başlat başlat başlat. İrrak eden diye. İrrak edip böyle itler. K, K, e, kod P harfi ulu yazınlar diye. Ulu yazmayı tamamen. Dur ben zaten çıkayım Discord. Discord'dan çık çık. Benim Discord aksesi öçürdüm. Чувствительность komplett Yo, Bula görüp görüp oturman Team halyda. match. Let's go. Marked a location. Näme dönümü? M24. Dur avtomat avtomat. Marked a location. The blue team has scored for the first time. O, Graskovic. Tamam da. Marked a location. Expired. Tamam da. Dead. Valle okum gutardy. Ee, Şurada mı Graskovic mission okla. Marked a Поддержка gerek, location. поддержка gerek. No mercy! Giroskopun işten yok senin. Şurada. Watch Eme out! at, at başladım işler nokta bir telaş. Tamam, sevdayım oldu. Kill! Cover me! Target down! Ебать, arka geldi. Emir oynap pola mekade. Ha madem Blue men team Yok, aynen, is etmen in the durar. lead. Hoş geldiniz, sapa getirdiniz men Serdar. Dead! Öldürdüm sağ. Erol kaldı bu. Erol. Nice shot! Kill! Yerine biraz içrak yerin çıkarman. Çepti sağlı bombaları sana. Yöre bunları. Yapış. Yürütlerim bize. Target down! Bolle. Like'ları basalım dostlar diye. Like'ları basın yiğitler. Like'ları basın Türkmenistan çempionatı gidip şu an. Karşımızdakiler Oy, Araplar. otur. Ruslar. Sırada seni. Nice shot! Cover me! Ебать. Uh, Serdar. Oturup duruş gördün mü? Aha, Serdar. Aha. Oturup dur hele. Serdar bombası koydu sana. Ay yo, ay dur. Clear! Men kim? Reloading! 5 saat 5 saat Cover me! Serdar. Watch out! Target down! Reloading! Aç. Böyle arkam geldi. O tarafı birini tut. Aa, ölüp yattığınızda ikiniz ama. Great! You're about to win! Men men hiç The red sayılmam. team doesn't have a lot of time left. Clear! Nice shot! Blue team victory! Serdar men çıkıp dursa ne mi bol no. Böyle. Krasko işe no. Oturup duruş huyovo. 3 kill hem kim normal öz oynayışında oyna. Like'ları basalım, like'ları basın. Oyunumuzu halayanlar bağılsa like'ları basın. Like'ları jalk etmen. Fakat Güney Afrika diyen bratan sanki. Ses var mı Hitler? 31 Var diye. bratan var. 31 31. Tak Eceş gidiyor. Eceş geliyor mi gelmiyor mu? Eceş gelmeyecek olsa fight'e giriver hele. Normal katka gidelim. Eceş çat, çattana miti gitti Eceş. Dayka. U dayka. Go mu dayka ses? Sesin yok dayka ses var mı? Alo. Ba ba benim oğlum var. Salam Sesin gelen yok. Alo. Sesin gelen yok. Alo. Dayko çık gir haydi. Dayko çık gir haydi. Oynal da oynal. Oynal biraz sonra. Sesin gelen yok saat bat. Arslan yankı var sen Arslan. Arslan yankı var sen Arslan. Arslan çık gir. Yamin Serdar. Dayka sesin yok mikrofonun işlep duran yer görünüyor da sesin yok Dayka. Eşittin en bize eşittin kellen sallasana. Dayka. Yamin Serdar. Alo. Han sesi geliyor mu? Yo. Gelen ok. Dayka 19 95 11 02 diye fevralin 11'inde de olup Dayka mesela popülerlik atayından atayın bratan sesine gelen yok. Sesin gel Yamin Serdar gel Yamin de. Arslanam çykdy. Alo. Ses gelen bolsa kelläňi salla diýen daş. Ses ses e, bar bolsa emoji ulan brat. Ses bar bolsa emoji ulan. Ses gelýärmi indi? Alo. Görnükli bir gerçekti. Erkin Amandur Aman Muradov. Ho- Спасибо, братан. Спасибо, спасибо. Erkin sen kim? Nikiň näme? M24 oýnap bolýarmy? Oýnap oýnarys ýöne men kän bir oýunçy däl ýigitler. Daýka emoji lan emoji. Ses ses bar diýer ha. Han? Gelýärmi sesi? Maňa gelen ýok. Ýok. Arslan senem sesiň açan? Ýok maňa sesi gelen ýok. Ýap ýap Arslan sesiňi ýap. Ýüregim bulaşdy diýen. Birden gusasym geldi diýseň. Bu Godzilla kiminki Serdar? Siziňki gelýär diýe. Daýka siziňki gelýär diýe. Tak, meniňki açyk diýe. Daýka gürle hany. Eşdilýärmi indi? Eşdildi geldi o. Näme etdiň ha sesiňi? Ha. Mikrofony bükdüňmi ýa? Ýok, ýardan. Ýok, ýapyk dur eken abla. Seredem, oma, salam aleyküm, gowmy oglanlar? Aleyküm salam. Ýapyk duran ýok ýigitler oýnadyk ony. Şu ýerde ýapyk bolsa görünýär. Seredem, oma, mikrofon, ara, şol gygyryp gidiyor. Düşündim, düşündim. Ýo, bolýa-la indi gelýä-le. Lobby oynamak isteyenler e, lobby diýen wagtynda arena däl. Arena däl 28-lik booster match o bu şu oýnar ýigitler. E, plus goýun kimler oynamak isteyen bolsa Poçinka gidip göreli täze modda Poçinka gidip görmedik. Han Poçinka bu. Indiki oyun siz. Indiki oyun. Uğra da gitmeýär abi. Poçinka ma. Poçinka. Poçinkiniň depesi ýok han gargaçylyk edip bilmeýär ha. Belli bir bölgesi bar. Tak. Duman ýokmy bu dostda? Sen öçürip ýakaldy. Hoppa. Açyl. Owadan ýigidi görkez. Hoppa. Geldi owadan ýigit. Şo tam. Eee, Owadan ýigit geldi. Udaçi. It is showtime. It is showtime. Açda lobby. Oy, yebay. Let's fight together. Näçe 23 FPS. Normalno. 81 el. Muňa, muňa, muňa. Kompýuter meniňki däl ýigitler. Kompýuter meniňki bolmandan soň eýleki FPS görkezýän programmany ýüklemedim. Geçen gezek bir ýükledim. Bug boldumy, polny PUBG-ni öçürip täzeden ýüklemeli boldy. Şonuň üçin o bratagam biraz yani aýdyltyrmaýyn diýeyim. Bratag hiç hili zat ýok. Короче, öz kompýuterim bolmanlygy sebäpli PUBG-niň özüniň FPS görkezýänini goýdum. Näçe diýer abi? 83 52 diýe. Normalno. Ee, Piçinki? Ee, No, what's selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Arabic Tayara, how are you my friend? Are you good? Hello? Hello Arabic? Arabic? Gel Poçinki habibi, ha. Beyler Türk var mı uçakta ya? Selamun aleyküm. Hello? Atsız duyuyor musun beni uçak sahibi? Kanka. Uçak sahibi gel yap. Aleykümselam Sana diyor. koyacağım gel. Kanka uçak sahibi duyuyor musun beni? Atsız. Yo men sesini çykarman oturum diýdim. Akylly ol oturum samolyotda. Hiç Götünüzü bir sıvı oturun dedim. Ama bolmasa. Ölecek olsam samolyotda men da- tramvaya minik gitdiğin aýdaýyn. Так, что там? Э, Yok, спасибо, этого fight diye. Ne, ne edip birden oyun başladay diye. O ne oldu? Yo, yalnız adı Daykan oynadıkla ýigitler. Üstünden prikol etdik. Dayka sesin gelip tut başlanam. Ondan ne neme boldy näme? Atjan ýapjan, dom ýapyp goýup durun abla. Yo, soň açyk tutdu. Yaptıran yoktu. Açık duran vakti. Açık tut. Biz oynadık seni. Has köp oynadık başlarsın Murat han. Göwnüňi almadyň mı? Ýok. Ýok, ýok. Göwnüňi al diýip etdim daha şuna ara çık gider mikä zat. Dördüncimiz zat diýem olayım. Ujak bolsa gaty dynamik ekeniň diýsene. Krasavçik. Kelle, bir kelle de kenik. Adyň näme sen? Daýançmy? Day. Hawa. Ay bile bildim ya. Bizim eýleki taraplarda palçylar bar da. Bot barmy bot? Hop bilin ýykdy. Pulemyot ýerde geçip ýör. Pulemyot aldyňmy? Hmm. Bile. Näme bolýar Serik? Gatyp durmy? Ee, doňup dur. Zat gerek, muňa internet gerek. Et, et, göt. Oy! Bot mu adam mı? Ertir gelmeli o bratan. Irden ertir gelen wagtynda bir sorak göreýin. Interneti köpeldi aýly ha işte. Internet güýçlendirse ahuýen bolmaly da. Ýakyn ýakynda atyp bolmaýar da bu bilen. Sen näçe seň hassasiýetiň bratan? Men menä seni oýnaýan goýan däldim. He, men goýupdyryn ony. Başlar. Eee, ha? Men bilen gürleşen adam ýok, soň kim bilen gürleşeýin? Sesiň bir uzakdan gelýär, bir ýaňky berýär. Hemme loot bilen başagaý bolup ýatyr. Goý uzakdan gelsin Serik. Berenden uzakdan Doňup gelsin. dur. Doňup dur, doňup dur, doňup dur. Dediğin şu birinji aýlykdan şu arsenala bu goja bir nauşnik alyp berjekler. Bile Alda, nauşnikden alda. emes. Gün Ussama. täzesini alyp geldi. Bu Gün alyp geldim. bu bu sahne zat açyp bilen ýok. Näme şu iPad'lerde bir nastroýka etmeli ekeni. Bir ýerini öçürip bir ýerini ýakmaly diýdim. Şuňkini aýdanlaryny etdiňmi şuňkileri? Etdim, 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 etdim Serik. Sögenime degmedi de başlarsın diýen. Bağışlama. Alty zadr olanlar Eýleki diýer tarap bolsa. nere bolady bratok? Alýan, alýan, alýan. Men Eýleki alýan. bolsa çağıraý onda. Sen öýde wagty boş wagty etsen Serik. Google'da Google etsene şonu. Ýüre düşmesen ha. Assistentiň barmy seň? Ay ne bir gece. Aa! Oho. Oh Hudaýjan da bitlasyn şu. Amin. Ölsün gitsin. Men hem indim zaten. Tramvaya Cover'da. minik. Öylerde, öylerde, öylerde. Öylerde. Baran erkeğim de şoňa diýeyim. Dayka yanımda senin. Dayka Men ýanyňda. Oýun, oýun, oýun. Oýnama Dayka, oýnama garaş. Goý ölsün goý. Biz nirde haýsy jaýda Eline bratan? 3 249 alan muhakara. Allah Allah. Haýsy jaý? Bilemok. Arkadan attılar Serik. Artık alıştım. Jaýlarda. Seniň ha maýmunyň izde galdy. Mende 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 mende. Marked a location. Krişa çykjak böyle. İçinde mi? Awa awa. Krişa çykyp bary. Ya Men de Rabbim zaten ya. mümkün. Çıktı по-моему. Крыша, по-моему, çıktı. Berde bar adam. Bot adam adam. Bot mu adam mı? Elinde arbalet Bot. bilen geliyor tanı. Bu bot. Şunu aldın mı? Marked a location. Ha ýoldan geçip Marked a barýar, köpçülik location. bolar. Marked a location. Tava tava tava. Şöyle bak. Marked a location. Marked a location. Pompa yayda bratan. Dur dur dur. Dur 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 dur. Bekleyelim vermedi. Dur dur. Karışıp durdum ama seni kaldırayım şey. E, onu kaldırayım şey. Tamam kaçtı pes diye. E, kimsenin ıhlasız zaten kaldır kaçtı özün kaldır poli. Pes mi kaçtı? Alty Arslan. I got supplies. Yok gül yağlı kaçtı onu özü kaldırsın oradan. Kaldır poli mi onu? Gör onu. Hava kaldırıp böyle. 4x haberde. Neçe kaçtı var o şey? Marked an enemy's death crate. 1080'de gör otmam ben. Tek e, şu şunu şunu koysam. E, buna bunu koysam. Bunu atsam. Tek uzak ara şunu koysam. Ýörälim. Göre düşme daha. Ýör ýör ýörälim. Bom bom bom. bom. Zaten Bot geçen götür, ama. al onu. Wow. Adam attı. Ben Şu M4'ünü alayım ben onu. Ay yok düşünmedim mermi bu arada veriyor. hadi. Ben 8x vereceksin M24 alay. M4 Ber men M24 alaýyn. 8x maňa ber men Beril bereýin. Bu Berilde gowy oýnaýar ha. Men Beril al brat. Ella edin zaten. Ananı ananı. Kaç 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 kaç. Atana ata ata men da bitli bu öldü. Yok vayma. Sidim diye. Sen näme geliň bäri? Alo, habibi. Canım ba. Daka sen bugün peýdaň diýmeýin bize. Yok, men gidip barana bitti diýdim adamlar. Marked a location. Arkadan bari abi. Yatıp atıp dur abi bana. Yatıp atıp dur. M24 8x sende var. Yo 8x'lik ya da yo görkezse. Yankı direkt öldü mü ya? Öyleniyor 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 da bir tane balon yok. Yıkıldı değil mi? Son oyunu aldı. Şu gider saymasa bize. Men e, canda. M4'ün götü yok mu lişin? Kimde köp ok bolsa atsanız da dövülüyor şu. Yer atma o doğru şoňa at. Benim kilim gelmedi. Berdek gitti re. Nereye gitti bu? Geldi geldi kilim geldi. Ee, davay bratan kellen var. Sonra şuralayım. Sağından çepinden aylanıp olmuyor mu? Vallahi vallahi. Ey boldy, ne bu? Şimdi tamam açın. Tak kim var berde? Arslan geçer miyim bilen? Motorda gidelim ara. Ay yo motor 3'te yine. Ben maşina geldim. Bu neymiş zaten? Bunu tiz yoruyor. Balet. Bu по-моему şu zatlary döwýän zat şu. Ay suka. Näme atdyň diye 14 okuma aldı indi. Kelle yok da kelle. Tarararam. Ama be. Direkt headshot öldü. Tamam bular näme edeler? Ay blin. Ha? Van Damme gittiler ay Van Damme. Bular ya maskaralar. M4'ü bana M4'ü berayn idim aramy alýardım şolar Bular näme edeler? Kal kaldırma almaya. Indi paputy Yöreme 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 yöreme. Arslan hareket etme. Yankı. Yankılan loot gerek da. Verecektim sana zaten. Hareket etme Arslan. Öyle Maçı ne attı? Yetişemem. Yok. Dayka. Bilmedim. Hey. Dayka yok. Bale. Oy blin. Loot Koy alma koy için. ver Loot alma için etti. Haydi mesela. Bana mı koyuvereyim ya? Hem de. Ya. Han Bale. hem de. Beşlik ama beşlik. Beşlik. Ok gerek ok. Belki de olmalı. Al da anam. Değişti beşlik Arslan basalım. beray o M4 film film. Gel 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 gel. Gel gel yanı verecektim o. Yani Serdar var hatta al vermedi. On 15 tane ok verin o. Yok mu hiç I need a scope. Olmaz. Ona ona usta abarttım ben de. Başlayalım olmaz. Ana iyi saat vermedi. İnşallah ölürsün ya. Like basın like like like. Yüzü geçeli. Yüzü geçeli. Ne çok var 5 yıllıktan han? Black. İkisen başlık bunu 40 okumaz zapasda. Ha ha ha. Anladım ne. Yok ikisen 150'de M249'unda. Doğru doğru 150 doğru tane. doğru. Şunda gidelim de. Ýatdy öteli Garaş de. hazır o. Ha. Gelir hazır. Metroda. Göt yok M4'ün. Bu 10 sekunddan geliyor indi. Attım gel gel. Neredesin? Attım M4'ünü. Спасибо. Lazera geçelim. Su yok mu hiç kimde? Uçur maşını. Eyvah. The bus is Aynen arriving. yapalım. Thank you for taking Hyperline. Gel gel aynadan gel. Gel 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 gel. Yarlaymasın yine bu. Welcome to Hyperline. Maşına mı atıp Hope parayı you mı? will have an exciting journey. Atıp gidelim de. Su mu? Красавчик. Bunu mı alacak kuler ha? Gel. Ya bu aldı Gel tutardı. Zın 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 diye. O sırada bir yibat. Bir ha o sırada. Aynen açalım. Aç Ne? aklını aç koyma. Ne ha? Hopa. Hopa hopa. Nereye gitti? Yere gitti mi? Oraya düşüp kaldı. Ne ha? Oynalı itler oynalı oynalı. 140 mu? Kız gerek kız oyuncu var mı kız? İki tane kız oyuncu gerek. Yok. Bu bilet nereye gitti var ya? Ha, Hakan normal. diye. Diyenin deyip gurlanın gurlap oturuyor diyorum kelebek yok öyle. Şunda gezip The yürüyor öyle. bus is Ya, o, o, o. arriving. Thank you for Zonaya taking çabar hadi. Hyperline. Red zone'a düşmez mi ki? Good luck. Yok düşünme. 100 like geçer patsana. Hemen buldum. 100 like 100 like 100 like. Bu diler Welcome başlasa to düşüyor. Hyperlines. Hope you will have Daha an can red exciting zone'a journey. düşelim onda. M2 atışıp Bu yatıyor abi pusuculara ya. karanglar. Marked a location. Pusuculara karanglar. Evet evet evet. Atışıp değil mi gördün indi burada at görür ya. Çıkarıp olmuyor mu abi? İzle bir at mı? Artık önüne oturma yaşın etme ya önüne oturmanı. Koltuğun porsapatı izle içeri de. Var hova senden gel. E bu adam görelim o atayalım buradan. Hope you will have an Hemen ıslanıyor aynı. Aynalar açalım. Skola biraz skola. arriving. Thank you for İskol, iskol. taking Hyperline. Yap işi yap yap. Good luck. Düşen adam yok yap. Kapıyı E, yap. aynen yapmasan da açık dursun. Welcome to Hyperline. Hope you will have an exciting journey. Üç saat ot var editleri izler. At. 3 saat, 3 saat, 3 saat. Depede drop geli. Normal. Yine bu geçti mi bu? Ay. Geçeyiz ha. Öf, yüreğimi Adamma Hani yerdelenmedi? Is arriving. Thank you for taking Hyperlines. Geliyor adamlar. Welcome to Uçtu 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 uçtu. Watch Uçtu. out. Depede Hope you will iki have adam. an exciting journey. Dost ne diyeyim ki? Görünüyor mu? Şunun içinde at çıkıyor öyle mi? Kula ötkendir onlar. Kula. Ben Ha? bunu açıp olmuyor mu? Adam var dışarıda. Watch out! M24'te sıktı dışarıda. Ana aşağı düştü aşağı düştü. Watch out! Şöyle düşelim ben şöyle. Düşsen şöyle. Tamam, Yumalaklam düş. Düşüp var ya bir adam. Ha, yani birinin arkasında. Tamam önünde. Watch out! Oo dondu. Bu kartada görkezin zaten ama uşak koptuğum bir yere. Hava. Aa, uçuyor tam uçuyor tam. Uçmaz ya oldu bu. Marked a location. Menki ilmalı atıyorlar. Maşın tüyünü ayırsana. Maşyn geldi, maşyn geldi yzyndan. Beş alsan han. Maşyn aljak bolsa. Marked a location. Toki'de. Men aşağı Dedim de düştüm. adamı kattık yani katmalı. Hmm. Bunda da başka var. Biz Yok mu? Ne mi oynuyorlar o? Drop'a gidelim mi? Maşyn alsana. Han. Serdar burada Yok, edep belki düzme daha tak şunda. olanok PUBG bilet. Watch out! Şunda mı? Berde bir öyle. Verdi benim. O ne? benim Marked a location. Şitim var. Şitim şitim ben şitim. Sen kim o? Loot da ara berde o. Marked an Aa. enemy's death crate. Lootan var. Son loot var. Şit koy. Hiç tadı yok. 7.62 var. Oo. Verdi bir, bir Türk bir Türk var. ya. Niye rakta? Ben yanıma geliyor. Al al Ben 47 ağacın okum var. yanına düştüm. Marked a location. Caydı da adam mı? Watch out! Şu nastroykan bir düzü olmaz. Cayda mana mana. Marked a location. Aha şu tayda geliyor. Marked a location. Orada o meni. Öndeki nerede? Ya. Arslan Suka. maçı getirme derdin ayağıma. E sen turizm altına mı koydun? O buna mı aldı? Toşna kız mı kan bolmasaydı bir. Niye gittin ki Han şuna bir özün? Adam bağ vaktinde. O ben putaya geldim. Aytmasana. Drop'a geldim. İyize gitti drop da ama. Oynap bilmesen. Aytdım ama maşını alıp giden bolsak olur dememiz. Olan da var. Han hanın nasıl kaldı var. Kamera gitti. Geldi ben. Botsun ya kardeşim o yüzden. Atıp bilmedim deyip aytmanı içinize bari. Al bilmedik, at bilmedik. Bam bam bam. Buluyor zaştan var eken, zaştan koyup dikle verme maşını ben yanıma getir. E Senin yanına çe öydeyem adam var da olsun. Senin yanına çe burada da var mı aldırma mı han? Dayka. Adama kömek etsinler mi O dayka sesam. Ova ayda Serdar. Oynarız brat son böyle mi? Başka birine alayım da. Sağ olun Saman. Eline sağlık. Serdar gelecekler var kameradan olsa dönüyor. benim çıkayım mı? Yuska var mı Yuska Gelecekler Yuska Yuska. Kimler gelecek? Yiğitler izler. Var mı gelecek? Bahtır sende ses ya. Benim. Uğradık durumda. Näme diýeýin, ol näme Discord ssylka basdy. Pam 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 pam. Bamy geljek grup kodu oluşturayyn. 855 ey 854 626 64 gelin. Tak grup kod Näçe? 854 854 626 626 64 okey. Benim indi yazık görecek bolup duran. Gelin. Gelin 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 gelin. Alayda diye mekan haysın sen. Arsin bilen son oyunu alma. Başka birine alayını hazır. Boldu boldu. Davay brat. Boldu Çağır boldu. çağır. Mekkoş hoş geldin ses ama. Salam. Ve aleyküm selam. Bravo sen ne? Ha yatayım Lobo ya. ne aldı? Lobo yok mu? Yok. Tak, bu ne için çornu bir merkezi ra. Ya normal merkezi mi han? Efir var da. Ya normal ne ya? Kaçtasını özün ilk götüp ne kana? Yok kaç tane özün ütkede polya da. Renk penk normal vereyim mi? Mendeki al renkten de Oo hataydı. normal verdi. Normalny men görüp otyryn. Normalny? Hawa, normal. Sesim barmy? Bolýa normal bolsa. Sag bol. Ses barmy Iskan ses? Munuňam sesi ýok a. Baba sag sag bol. Zaryad beriň owşuňa çykmasyn diýe. Kime? Iskanda ses ýokmy? Han. Sesim barmy? Barmy sesim? Mundam ýok a ses? Manam ataýyn onda. Sesim gelýär. Han ses barmyň? Ýok, şu ses gelenok hiç. Mikrofon öçüp ýanyp dur anda. Iskan çykyp täzeden girene sesimi eşitýän bolsaň. Böyle. O mekana diýemiyorum. O mekan näme çykýar? Ýakyn oýnajak bolýan. Ýene Başga da oýnajakmy? Hawa, hawa. Aý ýok. Obычный Erangel oýnajak. Erangel oýnasaň bas. Men başgalary alyp oýnaýyn. Muny obnovleniýany. Boldy. Sen bas ber arkaýyn. Boldy brat. Agşam oýnarsyň. Sagja bol Bagtyýar aga üstüňkem rahat bolsun diýe. Gijäň rahat bolsun gitýänler, ýatýanlar, turýanlar. Turan çyk gel Turan. Hamy Turan. Ýuska gel diýene o grup kod ýazyp goýdum ha gel diýen gelen o. 1 milyon 238 müň 901 bolupdyr seýitler. 1 milyon 250 müň bolmamyza 11 müň 99 galypdyr. Populärnik. Baryňyz ýoňuzy ugradyň. Iskan ugradypdyr. Iskana men populärnik ugradaýyn. Näme ugradaýyn Iskana? Eee, näme ugradaýyn? Eee, bir sany motor, bir sany motor ugradaýyn. Ana gitdi motor. Öyle kim mekan ugradypdyr. Beleş towuklaryndan. Muňa, muňa bir sany motor ugradaýyn. Tamam. Hmm, başga kim bar? Arslan. Arslany ugratmaga gerek ýok. AMG Cobra diýip. Ses samitler oýunda sesini çykarman imsim oturjaklar häzirden çyksyn infosyz oýnaýan zatlar başgasyna Bar bar. Gürläp oýnaýanlar gerek da. Hem ses. Bar bar gürlemän oýny. Ýa. Arkaň şohum dämi Turan? Ýanymdakylarem PUBG ospeti. Aleyküm selam gowy jyzzit jyzzit gowy gowy. Ýetişem oňa girjek bolsam şundan soň alaryn şundan soň. Häzir e, bärde iň köp oýnan kim Turan. Bilen irdenem oýnady ha. Evo Evo Evo. Maňa da motor diýe. Elşat sen seniň ýeriň bärde bratan diýe. Vay vay. Şu oýundan soň zaýders häzir nirä gitdi? Nirä gitdi bu? Oho, Gorgopola gideli. Ýebaýt, doňma haý, şu doňma. Doňma jan dogan doňma. Gorgopol, Gorgopol. Eee, şu şu ýere gidelim. This is a Good luck, PUBG mates. Good luck mates diye. Şular bot men sana aýdaýyn. Ya adam mı? S7 gamer diye. Oynamak isteyenler ben olsa Pilius oýnaýar. O bu özel gidip barýar ha. Tam açýan ışığın. Ýataýyn. Ýatmaýan ben. Öz gidiyor eken. Almayacaklar gelin. Almak gidip barýan. Tamam, atyp bolmady da. Tak, birinji men girdim. Hemmäň pingiň huýumy diýen ha. Normal. Ne? Yüzü görkezip sonra. Nereden giren sen? Türkmen. Ýewropa. Mekan mı? Gürle oturan. Tamam. Mekan krasavçik diýenler mi ya sen? Edil şu. Ya mekan maşenik mi? Yok. Ola da gerek sen? Ya o başlıyor lan. O başka, o üçlük diye mi o? Üç nomer. İskandik koyup duran diye. İşte onda. Tamam gelin. Doňup dur, iki sany bäri. Watch out! Garaga geldi. Watch out! Gözüňiz oýaýmasyn ýene. Üç adam geldi. Oo, M2. Çok iyi abi, çok iyi. Baletto. Birinde pink var o. Kuyu pink var özem. 5 saat öldüm orayı da. Oha, meni atyp aldy. Ne o kaldı. Gerek mi ok, gerek mi? Yok yok yok. Doňup dur ha o ýigitler. Kimde pinkler näçe Watch pinkler out. aýdaý da. 70 näçe menki 72. Hem 200 bolan üçin men kişi. Ne oldu? Bärde ne çıkalı bärde oturma ha. Watch out! Aleyküm. Marked a location. Bronik yok. I got Nerede? supplies. Bärde patsan nirde? Öňümde. Marked a location. Help! Öyle de bizim. Garaş garaş. Dur şöyle dur. Evet kaldırıp oturan yok mu? İn lan salak diye yukarıda internet. Yumurta rağmen. Niye de ya? Bir, birini aldılar. Bäri bir kişi gelmedi abi. Ya aşağıdayken abi. Hani Hiç kişi Öldü gelmedi öldü öldü abi. öldü. Oy problem o. Bir problem ya mı köprüden? Görmedin mi? Ha. Ha. Telefon şıklam diye ataydı. Good boy. Bol şeydi atar bugün. Samsa. Aha cayın içinde. Watch out! Aha. Aha. Bunlar açık mı indi? Çıktı çıktı çıktı. Marked a location. Tamam. Marked a location. Malzemeler bende. Ya maşın geldi. Girelim mi? İki maşın geldi. Kurban gir içine gir gir gir. Abi yok. Arkada da mı garap durma bir? Watch out! Arkada bari kim bir o? Kim ha bu? Gurla oyna o İskan. Bir minut dur, bir minut, bir minut, bir minut. Ha, Gireyim şu taya. Normal. Şunu alıp verin. Şu tayda mı? Bomba var, bomba var. Yukarı çıktı. Bunlar açık mı mesela abi? İkili ikili oyna al. Ve verdiğini bu tersine koydum. Yo men yanımda. İkilik var. Bir minut. Oha. Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location. Yumruklat doğru Watch abi. out! Watch out! Watch out! Aferin. Oğlum ne oldu? Oğlum İçin it. Karam tane çıktı. Geldi geldi. Teşekkürler. Burada. Ne oldu? Ahuyенно oldu. M24 alalım. Geldiler. Geldi. Sesini öçüre de. İki adam. Bot mu öyle? Diğeri geldi. Okey. İki adam geldi. Okey bro. Çıksam haberden 10 paytıyorlar ha. Bu çift çıkıyorum. Aha. Aha. Hı hı. Men bu taraf, eýleki tarafdan geliyorum. Üstümde. Oo, görmedim ben at geleni görmedim ha. Vay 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 vay. Good game. Easy game, easy game. Bunu uğrattık. 1 vs 3 diye. Ha. 1 vs 3. Tak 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 tak. DTS Professor diye. Yiğitler. Son oynarız. Öyle mi? Ellerinize sağlık. Sağlığınız sağman. Haberleşiriz. Haberleşkenski. Ses GG diye. Hemen ses yok. Benim sesim bolmalı ha. Ses bolmalı bolmalı. Mekan, İskan son oynar yiğitler. Haberleşiriz. Sağ olun. Mhm, Давай. Okey, bye bye. Okey, bye bye. Yuska gowmy? Salam aleyküm Gowmy Oo, aleyküm selam. Gowmy ýagdaýlaň? Ýanym sag. Let's go. Let's go diýip ýazaýynlar ýazyp demiyor. Let's go use like. Oýnamany öwrendiň ha? Aha. Ya. Sabatlama. Şata. On adam ba, oýnamak isleýäniňiz barmy itler gyzlar? Ýa men öz dostlarymdan çağyraýyn. Mekkuş. Mekan geldi çata. Pink var. Yankı yiğitlerde pink var. Pink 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 pink. Piçenli piçenli piçenli. Salam Serikdi. TDM oýnaýyldy. Elşat TDM ertir oýnap biles aga. Ertir e, araynalar zatlar açylmakdy. Indi kompýuter nastoýny bolany sebäpli men özüm oýnap bilen de. Lobişka ertir oýnap bolýar. Biderek indirip bolýar. Düşünmedim. Näl biderek indirip bolýar aýdýan. Biderek? Hangiyle? Eşiklayla öyle ma. Bas bas öňe Acıydı çykan bunu bratlar şular bas. yalla. Şular ya burada hatta. Indi sen bilen näme üçin oýnamaýanlygymy düşündiň dämi? Tamam diye. Ee, bam gelecek yiğitler. Gelecek bar olsa garaşayın. Gelecek yok olsa başka birini alacak. Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Yerel hızlı grup kod oluştur. Ee, gelin. Grup kod yazayın. Grup kod. Rahatik sesin yok aynıyım. 800 854 68 68 424. Buna mı ataymasak? Ee, Yuska. Bunun sesi yok. Sana gelen yok değil mi? Bana gelen yok. Baranok mu ses mam? Baranok mu ses? Yuska gelen yok gerek sesi. Ey, yok ben istemem. Mikrofona işlep dur bana yöne sesi gelen yok. Ne Türkmenistan'dan geleyim ki? Mümkün. Mümkün. Ses eşitleyen bolsan rahat bir emoji ulansana. Ses eşitleyen bolsan. Rahatik. Ha o Türkmenistan diye. Rahatik. Ondan ses. Ova. Selvi kahar etti senden de. Sanat sesam sanat. Rahat yatayın men. Ava salam aleyküm. Bunun sesi yok. Ses yok. Yuska bunun kam gelen yok gerek sesi. Sizinki geldi Ana Rahat'in sesi geldi. Sanatın sesi yok gerek. Benimki yok mu? Yok. Gelen yok. Yok Rahatik senin Sanat sesin geliyor burada Rahatik. atayım o işi. Rahat senin geliyor şu. San, sanatın gelen yok Baranok sanatın. size. Senin geldi geldi. Öyle king gelen yok sanatın Alo gelen ses yok. var mı? Sanat adın ne mi sanat? Adın ne? Rahatın kıyla sanatın kıyla nokta. Sanatan Türkmenistan'dan Sanat geleyim ki. Sanat kulağı. Kulağı 10 paytardın bratan. Üfleme kulağı. Ses gelmediyse bu edene gelip doğun Ses gelmediyse Gomitler, can sağlıklar. Tamam. Bak yayın geçerli bit hızı 2930 önerilen bit hızından düşük diye 4 yarım diğerinde bir bit hızı lazım diye. İyicenki gerek mi sana iyicenki? Tuğ etme. İnternet pes. Gel otana seste el şat oynayın men adamlar şet oynak görün şut gal düşünýärler düşünmeýärler am zaýbal etme sesim gelip dur eken azat diýip aýtsalar oýundan kowýan soň meselem. Düşündüňmi? Meselem. Alo ses var mı? Ba ba. Bar. Tamam. Doğru sen ne? Ula mikrofon, na, ey, kompýuterde oýnaýmyň sen? Yok yok mobil. Mobil Niye mikrofonu da ağzına utanıp çıkart. gürleýäň lan? Mikrofonu ağzına çıkart. Çıkan. Efir görüp oturayım da sonra gelen o. Ha. Ha. Sen oynayacak mı? Grup kod bilen girdin gerek? Tamam. Ya grup kod bilen girmedin mi? Oynal oynal. Grup kod ne girdim? Hmm, ben ettim kimi çağırdı? gitti gitti oyna. Bu ara bu kartal yükleme yaptırdı ya. Yo ki palki. Kartani yükle bratan. İndik oyunda yer bolsa girecek diye. Gel gel var gel. Gel aklım gel. Gel var gel. Böyle YouTube böyle böyle internet yüksel ders. Böyle zaybal etmeden git ha. 4 yarım olmalı bir hızı yok. Benimkem 2 9 diye. 2 esse pes-de. Geljek mi Warrior? Warrior gelsin. Ee, Warrior belki hiç kimden ya. Men geldim azizler. Ikinci minut okey. Vay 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 vay. Tak şu ek web kameranı yapan geldim hazır. Vay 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 vay. Ee, Şutka ho aýtdy adam ýaňy şutka niriň näme sen sende at ýalany näme kamal diye. Tak geldim. Açılmadı mı bu? Hah. Açıl indi. Şık. Webcam. Webcam işlemedi lan. Allah meni diye. Gel veriyor. Webcam işlemedi. Çöz хуйня. İşledi mi? Yine öçtü. Endi işledi. Ses var mı? Alo. Baba. Warrior rahat sanat. Atlaňyz näme? Sanat sanat. Ha? Rahat. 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 Ben adım. Sanat. Sanat Warrior. Hani başlasın oyun. Meň adym, meň, meň adym ýok. I need a weapon. Good luck, mates. Vay wow bile. S. Слишком с. Neşe mal ile tak bar. Ses var mı? Bar bar. Natural aşın. Zvonok geldi ben. Yarımda bitemedi yetişçiler. Yo, ho adam batörde. Ya ho. Komandan girdim yeterem da bitettinizlere granat falan. Girdim yeterem da bitettinizlere. Need ammo. Arslaniden bolar Let's olsun. fight together. Menden şunu yanıtları çıkarma. Sen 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 Bir Arslan vs bir yarma Ender sen Zone oynayacak basa yazın oğlanlar utana bas basın diye maşin diyecek oldum ya. Nereye gidelim? Şöyle gidip görelim ay. Bir de men küçügümem bar şu ýerde. Let's go. Ajdar ba akça Like, koydum like, fazla. Ne koydum like. ha like like. Like'am bar meň o taýda. Lan bök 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 it. Bök lan salak. Bök. Hä. O zat bolmasa bökmeýem ýa. Oğlum. Like basmadyk dostum sen, imенно sen 18 adam başlaýda we 18 adam like basan ýagdaýynda 100 like bolýar. Like basmadyklar hökman suratda like basyň. Ýöne 2-3 minut görüp basyň sebäbi like'yňyzy bolmasa aýyrýandyr. Bu nirde biziň like nirde? Düşýän barmy? Meniň küçügim bolmaly haberde. Oo. Watch out! Daha huýa adam bar. Berdiň arbalede. Düştü düştü. Men yanımda rampirem biri. Arbalet fight. Yukarıda yukarıda yukarıda. Marked Bele. a location. Orada aruja var mı ka? I need a Az weapon. ben aldılar burada. Rahat sesin yok kara yenim. Mikrofonu açmasan bolan ok. Açtım açık dur. O aynı weapon deyip göremeden görürler anda. Köp oynama köp oynama. Aracağım bu sekiye yanıma. Verdim, verdim, Göratma verdim. şu an iz bakayım. Drabavi. Elimde drabavi var. Vermont. Avtomat tapdın mı? Berde bir var. Adam. Bela. Nereden aldı seni? Yanımda. Önümde bir var. Tabitla diye. Ben kaçarta kerimem yoktu orada. Marked a location. Öldüm ben ekeliğimi. Bastım ona. Bence anda. Bastı. Önümde. Doňup dura. Ýeba. Berde berde. Watch out! Ee, näme Doň diýe? ýara ýaman. Ses yaklaşın geçerli bir bit hızından düşük diye. Yiğitler, ee, şonuň üçin, şonuň üçin, şonuň üçin pingi beýikler bilen oýnan wagtyňda slişkom jyk bolýar. Türkmenistandakylar bilen menem etjek, menem etjek Türkmenistandakylar bilen oýun oýnajak, zat etjek ýöne 0 0 0 0 0 hasar zat görýäňizmi? Mezarcı abi bana RP al abi diye. Ee, Rahatik, ses var mı? Uuu Rahatik. Rahatik, Rahatik, Rahatik. Bunda ses yok. Ee, tak. Yiğitler oynayacak var mı Hadi. Sonko? Sonko oynayacak var mı? Yöne Türkmenistan'dan bolmasın o. Eli pingi beyik olmasın da. 60'tan 40'tan beyik olmasın. Huyo böyle doňup dura. Bam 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 bam. Drabaş elimdäki yakın ara. Kolsuz diýemen yani. Yuska yükledim kartan. Ava ýaňy ýüklendim. Kaýyşal 90 duran eken soň doňup galdy. Gelip çykdym uje ýüklendim. Tak, näme bir zat ýazypdyr döwlet. Mezarjyň efirine gidip sonra Merdan diye. Tak, seda bize düzeltmesek falan PUBG aydan metmen ýatyr diye. Ýatdyň mı sen? Paşa Maksut diye. Maksut alayım mı? Kim oynayacak? Kim kim chatta? Chatta oynayacaklar var mı? Oynayacaklar var olsa çağırayım. Begazatlar bardan onlar zat edip bular näme şu? Merre Lord diye. Türkmenistandan girýetme. Yatan lokmam, saloma. Ve aleyküm. Ya sen ýatyraymasan. Aleykümselam. Oynayalım. Pink näçe pink? Ey, pinç siziň serwerinde ýyzam ötler ablalar. Sen Russiýada mı? Ha. Sandırat dura. Şu 3 sen 3 ýeňem Russiýa Rus serwerine gidäýmese häzir indi. Ýok. Bir zat olsa. Näme bolsa? Biri başga serwer olsa da şoň Türkiye ötjek eken. He, onu kim aýtdy onu? Onda oýnaýan ýok, Ankara, Ankara, Ankara'da oýnaýan ýok, Orta SNG diňe Teranga oýnaýan, başga näme oýnaýan. He. Gyzyl kitaba ýazyldy mı? Men gyzyl kitap ýazmaly Men özüm bilýän oýnap ýören. Ha. Köp oýun oýnaýan ol SNG görmeýän. Be. Sanowa berkemizde-de diňe araplar, türkler, Be. azerbaýjanlar. Doganjyklarymyz bilen. Hadi haýsy oýunjy oýnuň diýe tek bahana emes türkmenekler bar saňa ýoga diýe. Näme diýe bahana emes türkmenekilere bar saňa ýoga. Sen oýna emesiň gowy bolsa bahanaňam taýýar doňup dur diýe. Döwlet Gylyýew, Gulyýewmi ýa Gylyýewmi näme? Gulyýew dogry aýtýaň bratan. Bahana et. Oýnap bilmedim we ýanymda emesler bolanlar üstüne zyňdym. Onuň çatynda meni görmesin. Şuma gülýär pink. Normalno. Serdar, Kör server, geldi. российский server, Let's российский fight server, together. российский server azyndy. Men dem 40 bin. Mende Sen de 96 bekler azın. Let's Aha. fight together. Indi uzakdan Sen oýnamaly. oýna Indi göre oýna beýik bilmesem bin. aradymda. Birinden bijirdäp dur olsun. Süleyman sende mi? Bilemedim da. Ha, va va. Sende. Men Bijir diýeli senki. Yapaýyn var mı? Yo yo yap Yapaýyn oturma. olmadı. Biraz kalmış. Привет, Gülşat. Gowmy? Bular açık yakalım. Biz açık yaktık. Gittik mi garı kapılar? Georg Tuğaya telefona başladı orta. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Sefa Senorita diye senorita. Öldün mü ya? Vape gitti damama. Nereye gitti? Dün kaçtı? Vape. Sen sen abi. Ha sen sen. Aýdyň ha. Ya bunu da ya. Vay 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 vay. Обычно bizde Han rökden soň arkayna oturan. Han oynayayım sen bilen. Ey gatnaşak ýöne o ýandan üç ýol wagt edin diýip alana o değil. Oynamaya da gerek sen bilen. Kompýuter däl. Kompýuter däl. Menden başka ben kompýuter täzeledim ya. Hoparda alýar ama. Tamam düşen. Ha, no, bu. Watch out! Adam da. Aldım. Şöyle ne çıktı? Mikrofonum. Remote da haber. I got supplies. Nerede? Marked a location. Watch out! Men yanımda alayım pire. Okun alıp gidipsin ama pulum daha değil. Bir saat değil mi? Orman. Men de kat atıran. Pingamezden igrak attım ben de. Ekran katıp durdudan buradan okun teptim ben. İki adam Yok var mu uzakta başka? var. Süleyman bağırma. Var var gene Watch bir. out! Gel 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 lan berce. Metka koydum karama metka. Oradan bırak. Ay önümde bu. Yetişesin yetişesin dur. Önümüzde. Yaman vurdum ben onu. Marked a location. Arro. Yer olur mu? Yıkalım ama. Ne yapıyorsunuz? Sesini yaptılar hadi. Игрок bilgisayardan çıkan sonra server'a birkaç şey neler Profesör attım şöyle hocam. I got Ya supplies. ben Adam var vardır. Hangarda karaçı. Devlet Kuliyev. Göre gör pompalda nerede oynanım göre. Ayda indi bratlar diye ha oynay ekenin. Ha yan comment vermeni bilýän ha. Öyle mi öňümdäki avtomat atyp duran wagtynda näme etdim? Berdi indi kommendiňi. Kalaş haber. I got supplies. Okun, Oyuncu hadi. okun ver öyle. Yo hem atlan okun alyp gitme bratan. Brat met oýa. Ay yığına yanna. Adam da bay öldürelim. Aa adam adam. Oy arkadadan ba. 416 var. Ýebaç, hiç Oh, zadyň shit. ýok. Malades. Gel Şu abi gel aradan. gel. Vay. Karoçe olarlar neme de kamera. Näme şu? Goratda mı? Serşen, aa, I serşen got gowy supplies. Şotaydan atdylar mı onu? Bärden atmadylar mı? Watch Ne out. başka ne şöyle oktur ha? Beşler. Lan beş. Thank you. 30. Abi o taraftan attı alo. Watch out. Gorttan attılar ya. O da. Üç x gerek mi? Alttan. Değişti o alttan. Üstüne üstüne. Yedilik var gerek olsa. Toplam kova. Marked an enemy's death crate. Kyrgyzstan Marked a location. Öyle belli ha. Top MK diýene. M4 da diye M4. Top MK var diye. Top. Döwlet Kulyýew, eýdip like uğratma beýdip zatda chatda öw öw ýaňy zat uzyn bir paragraf roman ýazypsyň ha. Eýdip ýanyňdakylaryň pingi bolanda saňa bildirmeýe. Men düýn başladym oýna. Ýoň üçin bilem ýok maňa bildirýän bildirmeýän. Öwäýdä men haýyş. Oýnaýşym gördüň aýaň. Öňümde ýatyp spray atyp Biler. öw da öw ýaň gömjek bolduň ha. Şolar, şolar ýaly, şolar ýalylara nerw edýän. Ýoho, ne işledip ne? O men ejemmi, o men kakammy, doganymmy, ýa meniň jan dostummy, men Excellent onuň work. gepini Ay, Dur bu dur zat nereye diýe diýip Dur. zat Dur. edeyim de. Doğru değil mi? Ya attım diyecek falan. Hater var. Köp ol. Hater Hayır, daldygyňça bratan. Daldygyňça hater slişkim köpeli. Slişkim köpeli. Ve şoňa laýyklykda da podдержка etýänleriň köpeli. Sen düşjek Mesela- bolsan, Ha. sen Hazır- ize hazır- ýürecek bolsan, hazır seni ize kaç- ýürecek, ize ýürecek köpelmezdi. bolsan sen ize ýürecek bolsan diňe şo haterlere garamaly. Ýok, ize ýürecek ýa bolsan I got olary supplies. şey diýip taşak geçip gülüp oýnaýbermeli üstünde. Seri. He. Azıcık yaman Ey, yaman kameranın bir- yoktur. Ben aslında ya. Tutladık ne? Yusuf Benim abi yazdım sesi- o oyun yok. Sesin var hileler Yusuf. Se sesin Benim öçüreli. sesim senin sesinden belen çıktı. Sesin öçürel. Öçürdün mü? Öçürdü. Öçürdüm. Öçür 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 öçür. Aa öçürdüm diye bağlar. Kara ö Bicirden yok ses. Açtı hazır açtı. Hazır açtı. Devlet Kuleyev. Ha Öväýden ne dili ok bratan. bereýin mi ýene? Haýyş Edil öväýden. ok. Hazır Tamam. yine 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 yazsa da senin nauşniğin yaman o mikrofonda getirdi senin nauşniğin. Bu nauşnik bratan sen telefonda oýnaýan şu telefonyň bahasy bilen deňmi? Seriöz no 200 dollar Tamam. bahasy. Bana Skidkada bana bakdy podarka 200 dollar. berjegin mi? Tamam uradan tutma birine. Poçta bilen izagaydan. Tamam. Aynen şu. Avuk var berde. Avuk var, avuk var, avuk var. Uyulmak var mı lişni? Lişni, lişni, Hmm. lişni. Yani işte. Enemies ahead. Bıraktık mobil hassasiyeti yok mu diye. Hmm. Of, o adam Enemies öldürdü. ahead. Yine başladı ses. Ne bot. Dur, Arslan'ın atayından bu geldi. Of, sprey sprey. Hani öldüray da. Ona men Dördük bilmedi. ne gerek? Men at bilen. Mama. Ona men yıkıp bilmedi. Ata yık. Seri gel Tamam. şu betan sığın yoksun tamam. Uy. Aa, bize Aha, adam var. eken alo. Aynen sesin o çıktı. Oh. oh, Maşina oh, na. Yere Simon. Depede mi? Yatan yerin yaktı olsun. Özel kovu olan Мне очень жаль. Hemen şurada. Marked a location. Ağlayayım senin niye yerin içinde Serdar ben bolsam Ataşlat ederdim de. Of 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 dondu. Dondu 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 dondu. Nerede bu? Ana. Marked a location. Bana görünen yok. Marked a location. Kaçtamış o bu? DP'de DP'de bırak. Maşynlar bar bularyň. Maňa ya görünen yok. Depede hiç. Marked a location. Yok oldu. Çepden açylsana. Doğru. Süleyman. Zat açyl. 2x'im var ara görünen. Yo maşyny zaýalasaň boldy. Var var. Bir geldim değil mi? Ha, özümüz. 150 näçe kim bar? Dev çıkıp durarlar pohodu önünde. Var okunu çıkıp durar. Onu onu sana diye duran. Oo. Bulamam yine görünüyor. Seydi. Marked a location. Gördüm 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 azıcık gördüm. Allah koy. Oynasam yanlış olur mu kama? Yanlışarsın gatere. Oyna ben prikrit ederim ben. Yok Ben yok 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 Ramin oynama atma. oynama oynama. Seret birlik men yaptırlan oynayacak. Sesrak. Oyna oyna. Aha. Çep açıldı. Oynama hiç Ay. oynama. Oynama oynamam. Köplük bular. Köplük köplük bular. Yani. Bala. Ебать. Üç köplük bular oynamayın. Kaç Sen kaç öňüne çykdyň mı onun? Otaya çykma bratan. Yo ben yok orada. Ben yok. Ben köplükte bular. Bir adamdır da çıktım. Aa, karakter durdular ben. Ben safe'da в принципе. Ben turuz bular. Lestnitsa arkasında. Risk. Ya indi Seret oldu. duracak mı? Men. Görmüt, görmüt, görmüt. Kaçar? Yo. Ha, yok kaçtı. İşte on payaymasın. Yoksa yok duymadılar. Bala. Sonunda azıcık oldu. Siz oynadılar gerek. Yok yok orada dur. Bular. Kamera öçtü, havarım var. Kamera öçtü. Düştü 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 düştü. Ama. Biri düştü. Webcam paka uçurup koyalı. Evet, düşüversin paka. Raşla atıyorlar ama sen. Allah. Info berip dur. Zaten ne atıyor bir, o iş kamı ne atıyor bir, depeden orada. Sen tam konteyner elin olmalı yanlış mı? Şöyle gerek. Marked a location. Şoňa minip barýar adam. Mindire. Bir çepde konteynerlere gelendir. Şöyle mi? Şoň. Marked a location. Aa, şol aralar maşyny örtüp Gördüm. gelirdi. Dur kızı bayınayım. Tamam. Şoň ýeközi. Хорош. Uy, ýekeje. Saňda saňda. Yürüme ara gitti. Vay yok orada. Başka adam eken ha bulardan. Başka komanda mı bular? Bular full squad şumal yok orada. Kulram yetimi gibi. Vay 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 vay. O yok oradaki zadyň üstündäki karoçe näme şu? Lensedäki nädip ýykylmady blin. Pam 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 pam. Zayıf kamera. Depeliň oky dynman eşdär o wagty. Tak kamerany açaldy. Kamera, kamera, kamera. Heh, açyldy. Yuska, soň oýnarys brat. Men başga birini alaýyn indi. Bar bar. Maňa diýen. Daway, sag bol. Ses byjyr diýen onda. Yus. Ha. Yuska mı sen? Süleyman ha sen o. Men. Gowy gowy Hudaýa şükür. Çıkaran Hudaýa şükür gowy ýigitler gyzlar sizler näl jana saglyklar. Barmy gelmek isleýän? Last one bir kişi gerek. Tak Discord diye bak. Näme boldy Discord'a? Tak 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 tak. Bam geljek. Gynanma indiki dalarsyň diye. Top barmy? Mhm. Topa gynanam ýok. O MK'da nädip düşmedi o blin? Diňe Badide gitdi, şondan düşmedim ki. Soňam ol birinji tur da. Düşünmedim. Sen açyklykdan gelýän gön üstüne ol birinji tur da çykyşyna. Hmm. Ay, Geldim ben dogry. size geldim. Geldim geldim geldim. Çat gelmek isteyen bana olsaydı. Tak agam men gireýinmi şu madde? Ee, Türkmenistandan girýärmiň? Ýok, şu wagt girmek isleýän ýok bolsa, e, tak Elşadik barmy online? Eýleki moda, o eýleki moda geçeli ile bootcamp'e gidip görelim mi? Bootcamp, bootcamp, Mustafa bootcamp. abi. Jack var abi geldi Jack. Sanuk gideli. Sanuk, Sanuk, Sanuk. Soňky maç bolup biler. Ne bu wagt açylmaýar ýa bu? Yo, açylmaly. Bootcamp fight. Bootcamp exe çykaralım. Ses ak, e, akışının geçerli bit hızı 0 önerilen bit hızından düşük diye 128 değerinde bir ses akışı bit hızı kullan diye zayıf etti bu internetin yüksel internetin yükselt deyip 2.9 kilobit meninki berýämiş. Önerilen 4 ýarymmış. Ertir yükselecek interneti. Hello guys bro. Näme diýe sana bir mesaj göndermek istiyor diye. Oraz Tahir, Tahir e, oýundan soň gören. Hava ID görkez diye. E, bana da bowrat bile oýnarsan. Ara internetin pesligi sebäpli oýnam doňýar. Kompýuterde problem ýok. 1070 mi ekran karty bolmaly. E, son klublar ama. Ertir ertir lobimiz var ertir. Afigen ahuyen lobimiz var ertir. Valla bir kar çıkar. Barım seri açma ya bereyim bak. Ben iki tane açasam. Şotayın Okman açmalım kayındı Şotayın. Yani Şotayın Okman kullanacak mı Şotayın? Ey Şotayın. Ne ben Ya başka bir net yani. Param üstüne düşelim. Öyle işte ölür müsün? Şöyle düşeyle. Metkan ayırsan lord. Bas bas o. Bas bas o. Süleyman ayırlay da. Metkan. Öyle düş. Ayırdım am. Ağam men bilenem video eden ertirdi. Näme video edeýin sen bilen? Tow etdim. Näme video isleýän sen? Aýdan. Ne Men ne bilenem. format? Näme format isleýän? Plus 18 isleýän. Men bilen video edäý. Bay ölümcül diýen özüm. Artı 18. Artı 18 Elşada oynayan atlar aýtmaň. Oo 31 ýaşynda. 31 ýylyň halasatyny döker üstüňize. Kim 31 ýaşynda? Kim 30? Serdar lay varıyor 31 yaşında. Bu yaşına gelen 31 çeke çeke. Oy, bular ara bular. Bular bular Az birinci bular düşen orada biz tapadı düşen. bizler Ha, tapmamız karaotur. Ben tapmadım. Kaç. Bala. Ne ne huy ne. Ejin ýuwaş. Ne? Marked a location. Gel birin Öldük öldük. Tut beni tut beni tut beni. Ay. Adam kaçıp buraya hadi tutsun. Ver şunu al. Al al. Yaray gumum çek ejin. Hiç kim demiş sen yok o da şu bir Gumum Neden da tapmadım bas. oğlum ben? Bana 10 paytarım Aldırdım bir. ha bile. Tuttan bunu. Yıpat. Vallahi yatmalı diyenler. Ah. Minus iyice var gün. Diňe minus. Diňe minus minus minus. Evet. Platina düşüyor. Bizde de Na baro kriza, sen orada kurda Gördün, gördün mü? 3 üç, üç adam var oraya tapmamızlar. Ulan ben mesaj aldık. Manlay yok der ha manlay. Aydan nima bo'ldi? Ya düştük yeter aytmaz ular tapadi bizler tapmamız deb. Şu şom ağzını Ben kaç açman devam değil mi? oldum önden yetişmedim. Deri ertöy değil mi? Hava oydu. Erta vrojeydi. Блин, yaman katı turan bende FPS prosatka berecek bende ekran katı kala turan. Şu senkiden don gele menki. Ee bak. Bende FPS Kompýuteriňde näçe FPS şuma? Bende telefon. 83. O ýaňy döwletden bir aýtdyr ha e, ping olarda It is showtime. pes bolsa sana bildirmeýär diýip. Ya FPS-iň düşük bolsa sana bildirmeýär eleklenki diýip. Bildirýär, gatdyr bildirýär o. Men Türkmenistanlar bilen Az video bizler çıkaracak öyle mi? bolup oýnap Az gören bizler, köp ha. az bizler öyle mi Serdar oynamadı Zinatran Serdar. İz düşmese diýim. Devlet kommentariyada Serdar oynamadı yazma hatayındır. Спасибо, спасибо. Bay ölümcül. Bu oyunlar de. İyi yayınların, iyi yayınların Türkçesini Türkmençe oradan da. ha. Teşekkür kanka, teşekkür. Yani ben kaçacak oldum bile sen çık taşa çıkansın mı önce tutup oldular. Kulakma çekip atan kime diye. Arkadaşım benim. Premo düştüler, Premo düştüler. Arkamızda. Aa, Oh, wait, dersen ölersin amrat dersin. Watch out! Geler hoca vereyim. Geler hoca vereyim. Tut beni. Bana kömek gerek. İki adam can az. Var ya. Men can. Nirakda? Şurada yine şurada. Can az can az. Öldü mü? Hayırdır oğlum? Arka geldi, arka geldi. Watch out! Men canda. Anara geçti. Watch out! Gel tamam. Gel geldi geldi. Bula asli bizim de biri. Çözündü. Çöpten aylan Benim olsun. geldi. Ayağa çolaşma. Dakikada bir test yani. Al sana. Al al al. al. Seni Yazsana sevdim Devlet. bulamamış çataç ve sevindim. Devlet yazsana yaz. Devlet. Devlet Kuliyev. Trepka mende bit etdi. 1 vs 3'ü gördün mü? Öýneýin. Bam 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 bam. Adyny Yo, yo, adyny sögme, sögme. adyny Amına koy. Amına koydum. Mızıkı. Sögme bratan. Let's go lobby bot. Ne trepka men da bit etdi gördün mü? Atşı gidip duran arasında ben de bit etti samsık. Marked a location. Yatma bratan arkanda bratan. Hazır özüm gir. Özüm gir az yaman komentar yazan bana. Varıyor sen derdin ben öldü de. Dost men sizden ne bu almalı diye. Oyunlara gir gatnaş oyna. Gat AC kinin sen o. Süleyman. Men mi? Ha, Silişkim abi. Gerek zat gerek ya. İmma adalyan sen o. Yo, daydı. Времена такие. Aytmasana. Yelek belek näme bar? Menem bar diye. Elşat kome. Elşat sen bu oyundatın mı? Sen yok ya la bu oyunda. Bar sen. Yiba yürü ya. Yürü ya. Satdy da. Nerede? Şurada. Marked a location. Göreyim. Geldi bir yere. Marked a location. Danma orada. Sen извращенец, saraşarlıktayım padat. İyi oynadım. Marked a location. Gel ha bratan Ses näme yok ettin ondan. o? Bin bin taraftan. Yiba arka geldi. Marked a location. Da bitle yiyeceksin da bitle. Dıymat dıymat. Dıymat. Samsık bir şey bir arkada bu çok. Duymuyor var o. Watch out! Şu burçta garap. Ne, bunu öldür. Sen Bunu öldür, ses tamam. öldür. Geldi arkana mı geldi? Marked a location. Gel o prem arkan. Şuraydı. Watch out! Maşina. Watch out! Красавчик. Красавчик. Dostu şuraydı bir. Watch Ha, out. dostu geldi, dostu geldi. Watch out! Önde. Böyle. Ka. Çıktı çıktı çıktı. Watch out! Ne ya? Ay. Bu kim? Lord. He dur dur dur. Buna üçlük koyalı. Üçlük koyalı da hani bu ne diye diňe loot alıyor. O ne zat yok mu? Diňe loot alıyor. Ben hemen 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 5 koydum da ben. İyi nişancı te, taktik takım oyuncusu. Yama, yaman zat yazıp olmuyor. ki. He, yine ikiliklerde ikilik takım arkadaşlarına saldırı, hile kullanımı, diğer zararlı eylemler. Yok. etmedi. Burada hepsini Onu boladı. et- Onu etmedi. O zatlar etmedi böyle govrak böyle takım oyuncusu iletişim etkili. Jack, Jack oyunda yoktu deyip olmuyor mu? Gören, görmedim deyip. Batıp yoktu mu? Şotem. Şotem, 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 şotem. Men oynasam kill alıp bilmeýän şoň üçin ölün dedim de. Goray da Adam yok. bu YouTube Başla. edişler ýaly edýär ýetişip bolan ok ýazyp diye. Tak Gel, eliňem boş let's go gürleme, Karakens. Hany bar gidiň de ýatyn akyllyja çaýjyk boluň diye. Ýigitler men çykdym. Men çykaýyn da hani indi dostlarymyza hasa ulaşaly. Bolmaz mı? Şupik, huyak, şprik bäre geçeli. Ee, karoçi chat. Tak bärde hani donation'ın chat yok mu? Donation chat. Heh. Şöyle karoçi. Ýigitler gyzlar spasibo za подписчику diýär gatnaşanlaryňyz üçin köp köp sag bolsun aýtýas. Ee, Ertirem efirimiz bardyr. Ertir diýem уже şu günde 83 like geçipdir. Sana şu tarapda görýändirsiňiz. Şu tarap, şu tarap, şu tarap. Ekranyň sag tarap bolýar karoçi. Ertir lobbymiz bardyr. Ee, nähili lobby türkmenleriň arasynda az bir lobby 100 kişi oýnaýaňyz. Ertir men oýnamok, sizler oýnaýaňyz. Eger boş ýer bolsa internetem galdyryp ýetişsem nesip bolsa, menem oýnar nesip bolsa. Bir gutarana dislike basypdyr, botdan beter oýun çykaran bolsa biletdi. Bir gutaran dislike basypdyr. Yanımda kimler bardy? Lord bardy, Jack bardy we Warrior bardy. Spasibo ýigitler we bugün eýleki oýunçylarym, men bilen oýnan oýunçylarym köp köp sag bolsun aýtýan hemmäňize. Karoçi indiki efirlerde yok çykma maňa UC beräýdä diye böyle. Ee, VC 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 ee, sen e, WC diýip tersine ýazypsyň. O WC diýeniňem WC bolsa tualet bolýar. Näme sen näme urşa gitjek bolsaň WC, karoçe bire-bire gitjek bolsaň o WC-ňe ýalňyş ýazypsyň. UC-ne erte, UC baýrak oýnumyz ertir bardyr. Yani ertir diýem şu gün akşam da Türkmenistanyň saat akşam saat 8-de hemmäňizi garaşýandyryn. Özüňize gowja serediň hemmäňiz. Barmy aýtjak zatlaryňyz? Süleýman J. Barýor. Türkmenistan saady bilen 8-de. Akşam saat 8-de, Russiýanyň saady bilen 6-da bolýar. Ha, şunu düşündüm, düşündüm. Ha, men prosto bir karıştım. Şo, şo, şo. Boy. Men kaçtım az bir. Bu ne adyny Serdar bolup bunlar ýatyp goý bolýar. Biziň atlaň iň masgara ýüz garasy diýär. Barmy Jack aýtjak zadyň? Sesem açmaýar, oýnagam bilmeýär. Hey bot. Hey bot. Ýok, ýok. Ýok, ýok. Aýtjak zadym ýok. Aýam Tamam, bir elcik arena bar, aýda şu emulatorlar bilen. Arena oýnasyn geldimi? Bir elcik. Bir elcik. Emulatorlary zaý alacak. Ýör. Ýör arena oýnak. Arenadan soň e, oýnumyz ýapylýandyr. Huli bu çaty görkezeniyor, blin. Çaty görkezenok. Like basmadyklar like sanyňyzy köpeldeliň. 100 like edeli nesip bolsa 13 adam 15 adam bar. E, şu oýundan soň oýnumyz gutarýandyr. Tamam, diňe kill çarda seretsin. Kill çarda seredeýin. Team match. Let's go. Hangiden? Boş otursan, otursan amma. Val 2 minut kill çarda gara oturja. First point for the Gördüm. red Gördüm. team. Kill çarda gördüm. Oh, E, bu. Gördüm kill çarda. Patsalar rast eken. Красавчик. Bär geldi. Marked a location. Expired. Cover me. Geldi aňarsy. Watch out. Ben Vlad yol götür. Clear. Блять, arka tarapa birin gara, o sağ tarapa iki kişinin gara. Jack Lord sağ tarapa ara. Sağda men sağda. Reloading. Sağ men. Öňümde ikisi var. Öňümde. Suriye selam aýdaýyň Robin Hood'un adyndan diýe. Sulik selam. No mercy. Enemy down. Cover me. Sulik sana selam aýtdylar. Sen aldın aldın aldın. Kelle gidişini oraya bunu. Yine HS. Reloading. The blue team is in the lead. Cover me. Expired. Ben de ok tutardı ya. Mendeyim. Oğurladım. Reloading. Killing spree for the Kaç! blue Kim team. bu? Jack. Scorpion da 31 öpmem. Nice shot. Target Arkanı down. aldım. Clear. Kaç Yat, bratan yürek kaç mi? kaç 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 kaç. Sılka bas 30 sekund video bardyr gör diye. Yatma yatma hiç. Şöyle. Marked a location. Dead. Yatma yatma. Geldi geldi geldi. Marked a location. Evet yat yürü. Yat diyeceksin yat yat. Güçlek gelensin. You're about to win. The Geldi böyle blue bir. team is heading to a perfect win. Target down. Killing spree for the blue team. Blue team victory. Soňky eken. Let's go. Nädip bular ýaly tiz oýnadym? Nädip bular ýaly gowy oýnadym? Dama. Dama dama oý battle. Aýtdym o şeýtan bas. Jack. Pingi bar pingi Jack'de. Oýundan çykyp gitdi Jack. Boldumy? Eşitýäňmi seri? Men bir aý oýun bir aý oýnamanymy bildir atana wapşe oýna bilemeýän Hmm, Soksaňa bir aý oýnamarsyň men her gün 3 saat 4 saat oýunda. Ýalançy. Yo yo günde Ýalançy, maksimum sesini maksimum öçüren 20 minut. Ýa-da 20 sesini öçürip minut bolýar. günde maksimum 20 minut. Sok. Sok. Ýigitler, e, hemmäňize Çok spasiba aýyp. gatnaşanlaryňyz üçin e, indiki efirlerde görüşýänçek özleriňize gowuş serediň. Ertir ýagny şu gün akşam saat Türkmenistan saat akşam saat 8-de görüşýänçek. Ciao, bye bye. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Over the edge, feel like I'm floating.